Mehriban doganlar, edi dillesler, kadırdan tomoşuçular, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Sagat 8-de başlamaly. Bize awa sizde sagat 8-de 20-de başlamaly. Türkiýe wagty bilen efirimizi gynantakda takta şu wagt 40 minut ýaly gije galyp başladyk. Aýplaşma. Awa oradyň täze ýurtda, täze şertlerde, täze aparatlarda internete bağlanmak birazcık wagt aldy. Wagt alýa, henüzem nemeleri ýoluna goýup bilenok. Şoň üçin oraz hemme zadyny düzeldip täzeden gurnap efirimize goşular. Efire goşulan wagty men görkezlerim size. Şoň üçin oraz gelýänçe tejribeli garajdan aktivisti Türkmenistanyň içinde görüşüp başlan, soň taşaýurda çykmaga mejbur bolan janyny howp algandan soň häzirem maşgalatyna dogan garnaşlaryna zalim ganhor rejim tarapyndan öýdiderli ýagdaýda batyş edilýän garajdan aktivistimiz, habarçymyz, jurnalistimiz Rozoway bugün biziň söhbetdeşimiziň biri, esasy söhbetdeşimiz. Rozoway Dünýä Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynaky özara pikir alşyga hoş geldin. Hoş gördük. Ine Rozoway bilinçli ýaly hemmemiz bilelikde protest çağrışlaryny eşdiýäs, görýäs. Hawa 31-nji martda protest boljakdy. Ondan öňem çağrışlar zatlar boldy. Umuman şu protest çağrışlaryna İstanbul'daki, Türkiye'deki aktivistler nähili reaksiýa berýär? Şu çağrışlar bir netije berýärmi? Ine özüň habarçy, jurnalist, ençe ýyldan bäri, ýa 2009-njy ýyldan bäri sen halkara habar berişleri işlerler bilen ýygyderli ýagdaýda işleşip gelýän edil häzirki wagtam sen halkara habar berişleri işlerler bilen Türkmenistanyň içinden habar alıp duran bir habarçy hökümine şoňa nähili baha berýär? Şu protest çağrışlaryna şular bir netije berýärmi? Şu bir Türkmenliň durmuşynda şu protest çağrışlary bir üýtgeşiklere sebäp bolýarmy? Döwlet bu arada men asıl pikirimi şular ýalarak bir beýan edýin dinleyijilerimize hem bizi seyrede oturan raýatlarymyzy. Bu protest halkyň arasında bir edil şu gece gündüz İstanbul'dan misal alaýsak İstanbul'daky şol türkmenleriň arasında bir netije berdimi diýsen elbetde men muňa netije berdi diýip aýdybiljekler. Sebäbi netije bermek üçin de netijeniň hiç olmanda bir ucupsuzca bir bölegini şol İstanbul'daky türkmenler ýa Türkmenistanyň raýatlary, daşarutdaky migrant raýatlary bular bir netijeniň nämesini meyvesini bize görkezmesi gerek. Elbette gynasam edil şu gece gündüz şu protestalaryň hiç bir netijesi bizim gözümüze ilen ýok. Sebäbi bu diňe bir 30 ýerindäki çağrışdan mysal alyp oturmamyza gerek ýok. Bu mana şol 30 bu şol may aýyndan bäri şu başlan çağrışlar ýa protestler ýa belli eger üni sören olsak şu ýerde belli bir kısımlar yani belli bir börekler edil şol özleriniň taraptarlary höküminde ýaly özleri veya özleri ýaly bir näçe adamlar bir 10-15 20-30 adam bolup toporlara bölünüşüp özlerçe bir näme bolsa özleriniň içindäki şol Türkmenistan hökümetine olan nägililiklerini bildirdiler. Ama bu diňe bir bizim gözümüzde de umuman şol bütün dünýäniň gözünde veya halkara guramlaryň gözünde bir netije döretdimi diýsen elbette bu netije hiç hil döretmedi. Yani bu protestler yani bir Ruslaryň bir sözü vardı etediydi näme diýe bu diye Türkmenskiyede opozisyoner diýdi. Hani как suvenir diýdi, ne registrasyon opozisyoner diýdi. Ya edil bir magazinde duran bir soğuk jagaz ýaly diýe registrasiýa edilmedik opozisyoner bular diýen ýaly bolýardy. Ondan soň bularyň häzirki bu etçek olan çağrışları veya bu protestleri meniň pikirimçe men edil şu gece gündüz şu taýdaky bolup duran wakadan
misal almamız gerek yok. Bu geçmişten misal alıp verelim halkımıza. Şu 2002 yıldaki Sancar vakasında Edirşular Yalı bular bir oyun oynandı da. Şol oynanan oyun şol dövrde yani şol dövrde de şol bizim şol Türkmenistan'daki hazırki hormatly ýaşda ýören käbir ýaşlarymız var. Şolaryň bize veren maglumatlaryna göre, onalyp bize veren analizlerine göre şolar şol döwürde de ýurdun daşynda bir zat tutturjak bolup emele getirdiler de. Şäherli şol ýurda agdarşyk etmek üçin ozallan ýurdun daşyndan, ýani halkyň hem halkara guramaların ünsünü çekmek için yurdun daşından bular hareket edecek olan ülkelerde şol döwürde. Ama şol işler şol yurdun daşından mala varmasan yurdun içerisinde belli bir topardan ibaret olan yani şol adı sanı en azından 100-150 adım töwerek adamlardan ibaret olan adamları öz nämesine, öz etrafına topladılar ve şol adamlar da özler şol döwürde iň soňky şol siýasatyň iň ýeňilmek güýji diýär-de ýeňiljek güýjüni bilenden soň bular soňky güýjüni özleriniň şol topardanı var. Ibaret olan raýatlara yararlanmağa mecbur ettiler ve yararlandırdılar hakikatdan da. Son bu näme boldu? Bir yararlı topar emele geldi. Yararlı toparlarında bu toparlar şol hökümeti agdarşyk edip hökümeti ele geçirmek istedi. Sebäp näme ol hökümet 150 ya bir 100 ya 200 adama bäs gelecek güýjü bolmayan bir topardan ibaretdir. Onu geldi tutuş şol döwletiň goşun gullugy var, döwletiň ähli yararlı güýçleri, ähli mehanizmi bütün zat şol hökümetiň özlerinde şol hökümetde kim bir geçici hyzmatda duran bolsa bile şol geçici olsa bile şol hökümetiň başynda duran ol ähli umumy nämeler şonuň öz elinde upravlat edilen zatlar. Emma kıynansak da şol döwürde şolaryň edil şu anki sistemadaky oturdan oyunyň 3-nji taktikasyny bular 2-nji taktikasyny yurt daşynda amala aşyrmak istedi. Bu näme başa barmaja öňden ahire görünüp durdy döwlet. Şol döwürde şol halkyň eýem kime inanyp kime inanmaly däldiginde ilkinji saparda halkyň eýem göz açyldy. Has dogrusyny aýsakda. Emma şol döwürde de şol bir güne giden oğlanlar var şolaryň töwereginde. O bir hatda öz garyndaşlary da şo taýda özlerini galdylar. Şol içeride häle ýatyrlar, fakirler. O kim näme bolup belliside. Emma bular näme etdiler? Bularyň şol bar eden işi şolary öz etrawyna toplap, şolardan bir yararlı topary emele getirip, şolary yararlı toparlar hökümeti agdarmakda we ele geçirmek boýunça bulara ömürlük tutsak nämesini berdirdiler. Bu da elbette diňe bir hökümet üçin hem näme etmedi, hatda prezidentiň janyna kast etmek bilen bile bagly boldy. Indi bu situasiýa näme aňlatdy? Şol häzirki we şol döwürde de Türkmenistanda ölüm maratonu bolman soň, ölüm maratonu ýatyrylan soň näme boldy da? Bularyň bir avantajyna peýda boldy. Şol tutulan oğlanlaryň şonda da olary ömürlük hafisini berdi. Şol döwürde Türkmenistanyň şu meclisinde bütün halk ömürlük tutsaglyk. Owa, ömürlük tutsaglyk. Sözleri goşýan da ondan düşünşmän bilerler. Näçelden beri yurt daşynda bolan soň alajymyz ýok. Bize azda kendi dilimiz ýeter gider. Şondan şol döwürde şol ýazyp her türlü oýun edip we töwerendekler ýene her türlü oýun edip şol ýurda agdarşyk etjek olan topara ünsüren olsaňyz şol Türkmenistan meclisinde, Halk Ýaşullar meclisinde prezidentiň janyna kast etmek boýunça esasy jenayat işini kozgadyp hem şo ýerde şo ýaşullar şolara näme diýdiler? Watan dönüklerini ölüm kararyny aldyrmagy synaşlyk etdiler. Emma ölüm kararı elbette bu başa barmıyor. Näme ölüm maratonu halkara guramalaryň öňünde Türkmenistan boyun alan bir nämesi var da gol çekip. Ýa Türkmenistan ondan çıkmak zorunda kaldı, mecburiyetinde kaldı. Şo sebäpden bulara näme boldy? Ömürlük tutsak berdiler. Indi hazır şul oynajak olan hazırki oyun bulundy daha beter oyun olacak oldu da. Bu näme üçin diýende şol Niýazyk döwründen Berdi Muhammedow döwrüne çen hiç şeýle bir halkyň içerisinde bir baş galdyryp bilen bir näme ýok. Indi Berdi Muhammedow öz ogluny mundan bir näçe 6 aýlap ozar eýem öz oglunyň fundamentini taýýarlap goýdy şo tapda getirmek üçin. Munyň bilen hem ýöretişi siýasatda güýçlü döwletlerle Orusya, Hytaý
şol döwletler bilen ýene bilmem haýsy bir näçe döwletlerden eýýem Türkmenistan bir näçe gezek dialog barly näme geçirdiler-de özara gepleşikler. Bulardan misal alsak mesela mana iň soňkusy ýa ýakynda şol Daşary işler ministri Raşid Meredew Orusiyada gitdi. Näme üçin ýanynda Serdar Berdimuhammedow gitdi. Serdar Berdimuhammedowyň gitmeň sebebi eýýem biz şol Türkmenistanda hemme zadymyz taýýar. Sizin buyruğunuz boýunça biz hereket etmene nämemiz bar. Owa siz näme diýseňiz biz şonu edýäs diýen mana bilen gitdi. Ama bul häzirki Daşary urtak bolup duran siyasi opozisiýa diýen bul şahsiýetlerin bul opozisiýa barada veya ýurtda ütkeşmek, girizmek barada alyp baran işleri diňe bir bizim Daşary urtaky türkmenler üçin de ýurtun içindäki halk üçin veya bütün dünýä üçin bir özgeriş getirip bilermi diýip soralarsa elbette bu özgeriş getirip bilmejegi belli. Getirilemem bilmedi. Sebäp näme üçin ende bularyň iň soňky çağırışı şol 31-inde iň bärkisi 31-inde şol bütün Türkmenistan halkyny Aşgabatyň şol Haýsy köçesinde Milli Howpsuzlyk binasynyň öňüne çağırış etdiler. Indi bu siýasat oýnayan we sen siýasat oýnaganda halky göz göresen şotap çağırır edip özüň ýurtdaşynda durýan bolsaň sen halky şotaýa göz görüp çağıran o halk samsykmy ýa ol hökümetiň başynda oturarlar samsykmy senin halkyň geljek de olar elini ýoşluklarını ýokary galdyryp durjak ýani. Hoş geldiňiz buyurun biz berdi näme arzyňyz diňläl diýip durar ýaly. Bir rejime karşı alınıp barılayan ya bir rejime karşı bir siyaset oynayan olsa oynayan siyasetinizi de ozalı bilen halkı oynamanda öz oyununuzda özünüz oynayacak olsanız oynanın şol oynan oyununuzda utulan olsanız utulanınızı halka ayan etmeniz gerek. Ondan sonra halkın arkasına geçmeniz gerek. Veya son halk arkanıza bağlamanız gerek. Rodaway, sen pikiriň ora ine 25-nji sentýabrdan öňüm telimgedek çağırış edildi. Ine iň soňky 31 üçin çağırış edildi. Näme üçin? Halk köpçüligi ýurdun içinde düşnükli. Ýurdun içinde de, daşynda da şu çağırışlara gowy reaksiýa beren ok, ýaşulyň ýzyna düşen ok. Yani biz inasen özüň habarçy, bizim habarçy, köp adamlaryň garaşlaryny öwrenýär bolýan. Minni halkyň esasy agramly köpçüligi şolara ananok bilip alanok. Näme üçin? Şoň sebebi näme bolup biler? Gelmen sana şulara alarak bir misal verin. Misal aytıp cevap verin senin bu sorana. Men yana yakında şu Aksaray'ın hem kime belli oluşan Türkmenlerin esası böyle şu Aksaray'daki Deniz Mihmanhanası'nın önünde hemen Kurban Mihmanhanası'nın töreğinde Türkmenler şotayda ağla havası diyen yani. Rozvay Burman. Orada hoş geldin diyelim. Orada hoş geldin. Selamun aleyküm, hoş gördük. Olmaya da ilan canım. Aleyküm. Selamun aleyküm. Böyle. Anladım. Şu an ben doğru girdim mi canım? Ha, şu an sen gönne firde otursun. Rozvay akka bağışla. Men öz sesimi yapayın, yanılmaz yani. Orazcan, sen özün bir tomoşaçylar bilen, halk bilen salamlaşma var. Men näde bulardyk bilýänem bunu? Selamun aleyküm, den dostlar, arkadaşlar, qardaşlar, vatandaşlar. Bu aýtjaklar, diýjekler, bu ünslerin içinde özüňize gereňizi, o dogrusyny gowsun alarsyňyz. Turmuşda size gerek bor, o ýangyş bolmagyň üçin, dogry ýola ýürümeňiz üçin, o bir näçe adamlara o dogrusyny gowsun kömek etmek üçin gerek bolar. Siz başlajak ben özüm başla bereýin men. Başladım ya. Ne gerek? Gürlever. Söz nowatyn sana ver. Serede ben başlaýyn ha. Bir diýjek bolýan zady birinji bilen hawa
halka ulu hormat bilen ulu fiila ulu sawwatyn aýtmak isleýän owa hatermet ören minnetdar owa biziň başymyzdan owa geçip gidip otýar owa çekip jydamaz ýaly kynçylyk ýok ýöne gowdurmuşda gezip ýörken owa isläp alaýmaly owa zadym däl eken şoň üçin birinji bilen aýtjak zadym watandaşlar diýen dostlar owa bir inanmak gowza ýöne dogry adama inanmak owa ýerlikdisi gowsy şonuň üçin diýjek bolýarlarym birinji bilen şu devleti aktrisleri, devletin o liderleri şolara bir yıkacağım diyecek var da Türkmenistan'ın içine Liftovka paylaştı o Liftovka gelmektirler tuvalama o iki tane oğlan tutulupdur. Bunun günahkarı kimin ne? O günahkarı o lideri ne şu diyse o ne için Türkmenistan'ın içinde gelen işçisi aklını çaktırıp paylaşacak. Ne için? Öyle bilip oturuyorlar Murat Kurbak ya Murat Kadirov Türkmenistan içinin yanındayını. Ola tutturuyorlar sonra onunla kahraman yaşayalım. Size yıkıcı misal getireceğim. Öyle durmuşumdan bulunma kaladı yıkıcı misal getirecek. Ben Türkçe vardım. Bir neyse oğlumla görüştüm, dostuştum. Eger menin niyetimde erbetlik bar bolsa, bir näçe adam men ýakbilýärdim. Öz elim bilen konsul berbilýärdim. Polisiýalara tutdurup bilýärdim. Menin ýüregim arasa bolansa, adam bolan ýamanlyk bolmansa, howa şonuň üçin howa hiç birine polisiýa tutturmadyk, hiç bir konsulda berdirmedik, hiç bir erbet ýoly itermedik, ýöretmedik. Sebäp tuttursagam, bersegem alıp çıkıp bilmeyeceğim biliyordum. Owa. Siz näçe bilibem öz ellerine bile Türkmen oğulları, owa Türkmenin rejimine berýärler. Birinji gezek dälebi. İkemden 3 ente peygamberin özüň dolagyna nadan, nama, olýarlagan bir gaýra hereket etmeň akyrymy. Men diýmäge sözüm ýok size. Ýöne men bilip şu zatlar etmedim. Sebäp bara. Ondan bir iş şomo. Hal alan galaňyz. İslamda yani ummatda kelejegi siz. Adamlar men diýem olar ananmaň ananan diýip. Prosto häzir berjek bassagadym bara. Men dura düşen ýolumdan bir näçe düşýäňe däler. Ya da şola tutuşýarlyk bir näçe tutulýaňy däler. Gözüňiz açyk terdim ho. Nadanlar näme işliýär? Innen boltboş pul dilap ýalar. Öz ellerine tutturýarlar. Şu hökümetdinim näme? Şu halkdan pul bilen ýygnap onu çykarjak bolýar. Näme oýun oýnap ýördiňiz olsa? Men size işte diýjek gel, eger şu dogry ýoly ýöreseňiz. Men size işte diýjek gel. Ýönesi diýmedi diýjäňiz. Gurulsaňyz sen oglum ýaladym, näme bilýän? Kakyn kılawryp diýäňiz. Oğul ýaladym etmeýän işi kakyn ýaladym edip görýärmi? Ol dogry iş dälebi. Ente peýgamberin özü dolagyk, Juma taparyň özü dolagyk. Men özüm dolagyk siz. O näme 2018-nji 1900 tutulan oňa özü dolagyk. Boldy bu nadanlar. Men bir elime düşýär ha. Uly söze towa da akyl näme? O pikir näme? Haram näme? Halal näme? Ýakaňyzda tutup o Türkmen şakbadyň berip düşündirjek bolsa, gaty gidýär o. Beýtmeň o. Kimde khala. Gynan ýalma jigilenme, teň duşlanma. Ýakmaň beýip adamlar o. Boldy minni. Bir gezek diýdiňiz $500, 2 gezek diýdiňiz $800. iPhone. O gitdi. Allah sizden razı olsun. Halo bu zatlar iýi ýokmy? Bir erkek diýler zat lewizde jogap bermeli ho. O gorşuny gollaýan adamay Allah murat. O maksat bayram düýüji. O Qalijev. Rowşen. O debete dogry edýär. Näme dogry edýär? Çykyp ýerdi gollan bolmy? Ine pul dilýär. O film gollan bolmy? Dogry edýär diýip. Gollan bol kısa tutturdy, ine advokat tutup çykarjak bolýar. Gollan bolmy? Ha, Huda rahmat. Aklyňyz çatýan bolsa.
Men näder bir sözüm üçin plança 200 olan adam yığlap me konsulat bilen meeting üçin ne edi oňarjaklardyr. Ay ýöne men bilip oturum şu tak ertemden soň tuturda men çykaryp bilmejegmi. 3 hafta böyle zaten Şolada kellämi işläp otur. Sen Allah murat diýerse ora ikilikçi diýen. Sen beşik çolýanmasaň sen kime gollap otursun? Sen de beten gollap otursun. O pul çöpmejek bolsa ya çöpläp ýör. Ya beşik çolýanmasaň şol ýana tutturýar ama adamlary. dışarıda avramaydı yollama bize. Oradan internete doňdy ýaly. Baglanýança mekşe doňdymy? Näil boldy? Düşnüksiz boldy bular. Doňanok orazynky doňdy. Oradan doňdymy? Adat, hoş geldin. Salam aleykum döwleda, salam aleykum ýaşuly. Salam aleykum ezildeşler. Hoş bolduk döwleda. Efire çağırýanyňyz üçin sag bolun. Menem şu taýda bir iki az açak görümüm bardy. Men oşo iki oğlan tutuldu diýdiler. Men şolaryň toşuny bilemok. Olar kim o 19 ýaşly oğlanlar diýdiler. Ýöne şolaryň bebeteň arasynda 5-6 sany maşenik var. Şuň ýaly şaýka var. Maşenik. Hakyky. Men olary barysyny gowy tanaýan. Olaryň danlysy hemme zady var. Sebäbi näme üçin gelende bular ine halkalda ne biz ýurdun içine baryp biz baryp şotaya göreşeriz ýönesiz şu pul ýardam edin, ýolumuza kömek edin diýip näme etdiler. Menem bolýa diýdim, elimden geleniçe kömek etdim. Ýöne men şu çek hemme zadyny sakran edip koydum. Bardy geldi gerek olar diýdim. Eger ya delil näme gerek olsa men boyuna çıkarıp görecek. Ýöne o oğlanlaryň ady familiýasy ýazyklydyr. O hazır açık çıkarıp koysan o sattığım bolýar oğlanlara. Maşenik olsa da şolary men hökmet olary tanasyn bilsin diýjekler. Ezildeşler hemmeňize yüzlenjek zadym ine şoň ýaly adamlardan äge bolun. Girip ine fake account açıp özleri o Türkmenistana gittik deyip şotaydanam ine biz Türkmenistan'ın içinde deyip canı diyorlar. Özleri otayda da ben näme üçin bulara inanmadım sonunda. Sonunda bular näme diýdi? Bize diýdi $350 pul gerek diýdi. Ben aýtdym näme üçin gerek diýdim. Sonra aýtdy näme peçat maşin satyn aljak diýdi o printer. Kserokopya edýän maşinka. Men aýtdym bolýa diýdim, adresini ber diýdim, uradaýyn diýdim Türkmenistana diýdim. Ýok diýä, Türkiýe'yi ber diýä. Men aýtdym sen sana listovka Türkmenistanda gerek olsa Türkiýede näme o $350 näme otaya? Men Türkmenistana özüňe berjek diýsem, ýok Türkiýe'yi ber diýä. Türkiýede diýä kserokopya maşyn arzan diýä, otaydan bir tanışym bar diýä, satyn alyp diýä, bize ura diýä. Son ben bu tayda düşündüm ucu. Bu zat oyun. Olar Türkiýanyň içinde oturup o yalandan fake açıp o yazıp ýörler ayna biz Türkmenistanyň içinde biz sizi goldaraz. Bagşa mikrofonu oňaryp bilermiň? Mikrofonuň ýaman näme bir hili saýdyp bolanokda. Naushniýe dakaýyn hazır. Sen naushniýe dak, men orada söz bereýin. Son sesiňi özüň barla. Ondan sesin gowlaň soň sen täden näme deýin alaýyn bolýarmy? Aýplaşma. Sen näme sesiňi özüň synap gör. Ben orada alaýyn. Orada internetin kesildi. Sen dowam et, men öz sesimi ýapýan ýanglanmady ýaly. Men şulara eşitdirýän sesim şu an.
Gülýaly gürläber. Şu bahsedelim. Yani men şu wagtlara men diýjek bolýan zady size ýüzlenjekde appasanerler. Haýdyn gaýradyň bolsa sofka paýlary şu taýda. Haýdyn gaýradyňmy? Ne üçin özüňçe bar ýok. O garamaýa kalk öňe sürýär, tutturýar. Haýsyňyzyň gaýradyňmy? Murat Gurbanow. Kakam diýer. Şu wagt türkmenstan içine girip bolýar. Girmek isleýän bolsa. Meni gaýsyňmy? Geçişek meýsen bilen. Ýöle ne üçin? O çağalary, o bizýa deň duşlary ýakýan. Gaýradyň barmy? Eliňe alýsdy. O git Türkmenistana gelmek bolkys. O ene şeýdem gelmeliýärdi. O adamda da soň gaýşdy. Etmen, bilmen, durman, ne edip sen? O edýän sırap, bilýän sırap, ýakyp bilýän adamlar. Ýa-da eliňe nauşyk da paragrafasyna git fonsyň öňüne palataňy aldy, ýat çotaýdy. Görküz halky. Onu gaýşdy da sen. Polpýoşuň nähili bolsun o? Bena diýmeli sözüm ýok. Ýöne hiç hilep. Erkeklik galmandyr. Ne sözüňizi, ne diliňizi, ne gerekediňizi. Men utanýan o size dil ýetirmägini, size men näçe dil ýetirdim siz agry gazanýarlar. Beýtme o. Özüm men 90% aýdýan. Siziň ýylyňyzda halk düşüp gitmeýär. Ya siziň öýüňiz ýitip gidýäňiz. Ya da halk sizden bizar bolup orta geler, ya da hakykata goşulur. Eger şu siziň ýylyňyzda düşüp gitse bara, men bir gaýrat boldum, halkyň öňüne geçip bara, uzun köýne geyip aýlanjak Türkmenistan, nire aýlanmak bolsa, özüm ötüş sorajak. Siziň ýylyňyzda halk düşüp gitse, näçe diýdi? Düşür ýaly. Sözüňiz ölçär ýa zat ýok. Hiç bir ýerinde. Ine bir men geldi karyň ýekece hereketini ogurýanlar, ýekece karakterini. Bir geldegen özüni o planýera barın miting üçin, protest üçin diýen o. Sebäp ne üçin? Düşünýär bilýär. Siziň bolup şolary. Diýerji. Gurulsaň mara agzyň doldy gurulýar. Ne gaýrat, ne utanç bar. Özüň binamy sok gidipdi o. Beýtme o. Çağan ýan adamlar. Arada juma zapara tetine eşitdim o. O halk hereketiniň lideri, o diýeji diýdi. Diýeji, beýtme nada. Men şeýle bir gaharym gelýär. Näme diýsen? O jüjäň bar boýundan bogýan bolýar. Täret edýär, şuam şeý dedim gelýär, beýtme o. Halk o beýrip ýakma. Men milyon prosent bilýän, siz gitmeýäňiz. Sebäp siziň niýetiňiz halka kuşgurmak, ýyda düş bukulyp gelmek ýa-da daşyndan o dolandyrmak, siziň ýa adamdan goýmak. Siziň hiç zadyňyz ýok, gitme niýetiňiz ýok siziň. Hobo, diktator gurban bolup bolsa, ene siz şu wagt diktator halka garşy. Siz ýok etmeseň, o siz gitmeseňiz internetde kynçylygy bar. Onu oraz sesimi eşidilen. Gowy sesiň. Azat sen dowam edeň. Şu oğlanlar soň menden $350 pul soradı iň soňunda. Ine bir ay mundan öň. Şo listovka näme çykmazdan öň. Soň men aýtdym bolýa diýdim, Türkmenistanyň adresini ber diýdim, uradaýyn diýdim. Soň ýok diýär, Türkiýe urat diýär. Men aýtdym, sen Türkmenistanda bolsaň diýdim, men Türkiýe näme üçin uradaýyn diýsem, şo taýda oğlanlar bar diýär, şo maşinkan diýär, şo printeri diýär, satyn alyp Türkiýeden diýär, bize uradýa diýär. Men aýtdym, ýol açyk däl, o näde uradýan eken diýdim. Karoçy bularyň götü açılıp başlandı soňunda.
Soň bulary derňäp näme edip başladym. Men habarym ýokdy bularyň nämesinde Murat Kurbanow dur eken. Ben eger başta bilenim de eger şu Murat Kurbanowyň barlygyny şuýda men umuman bulara pulam vermezdim, goşulmazdım. Şu. Soň boýla diýdim, aldalatdyň, näme etdiň diýdim, loh etdiňizler diýdim, ýöne diýdim, berk belle diýdim. Yurtun içinde ya başka yerde dedim duşşarız dedim. Ben senden dedim pulu soracak del dedim. Aldanın için dedim. Sprosa bizzat eline edecek dedim. Ve ondan başkadan benden başkadan ne edeceğim bir kişi aldalandı şu tayda. Ben indi beyleklerin adını tutup oturmayın kim aldalandı. Özleri govu bile. Ben şu tayda halka açacak zadım. İnanmam. Yine fake açıyorlar 5-6 tane şu Murat Kurbanow'un şu videosunun aşağında koment yazıyorlar. Biz golda yaz. Biz Türkmenistan'ın içinde yazıp dururuz näme edip deyip. Şular bar screenshotlar ben toplap koydum şu komentariya yazyanların. O kim aslında kim olar men polno olar bilyen tanıyan. Yine şu şayka var 5-6 tane oğlan var. Vizambar arasında. Yine şular näme diye. Şu işleri yöre diye. Bu yurdun içindeki bu tutulan olanlara men havarım yok, bilem o ras mı yalan mı onan bilem o. Yönem ben bu tayda bir zada hayran galyanda. Şu tutulan olanları şu Murat Kurbanow bilen düye çinamettir, aynı tutuluptur, namediptir deyip. O Allah Murat ses çıkan oğlundan. Eğerçe ses çıkmadı o. Ben şüphelenen de şu tayda şunun için. Eğer bu hakikat olan boza birinci oçurt Allah Murat'ın özü çıkıp aydardı bu zadı. Yönemen bilem o hakikat ya yok. Azirem şu yine devletin fonduna pul toplayas, näme diyas. Soň ben eşittim şu pul toplayanın sebebi şu düşen şu yurdun içindeki listovka yapıştıran oğlanları çıkarmak için sonra advokat tutmak için. Samsıklar Türkmenistan'ın içinde advokattan gepi yören ok. Bir küçüğün gepi yöre ya. Yöne advokatın gepi yören ok. O neyle o gep? Näme diye Amerika'dan bir advokat tutup yine şotaya eltin alıp barıp Türkmenistan içinde şu advokat işlep çıkar yanmış. Şimdi men bilem ok toşnu bu zatları. Yöne şunyalı görün verdiler de. Şimdi men aydam ok bu tayda toşnu şunyalı deyip. Erter bir gün näme edip görmen yine gep yugurturup yine azat Türkmen şey deydi o deydi deyip. Hemen şonun näme aktivistlerine yüzlenecek ol ya. Ben bilem o bunlar böyle aktivist diyeyin başka näme diyeyin. Aldanıp yörler mi? Gören ok şu zatları gören ok var. Ben hayran da şu zatlara. Prosto kör. Şu. Dine yalan, yalan üstüne yalan. Yine şu Gurvangulu neyle yalan zatlar näme edip belli yanlış yapıyor. Yine şu devletin nämesi hem şu Murat Kurbanow Kakamradan beleklerim yine şey edip dine şu yalan bilen yalanın üstünü yaşıracak öyle onda var o 2 gün geçmen yine padnoşka öyle şu zat. Bir iş etseniz bir fikirlerinin azmaz şuna bir adam inan aryalı gep sözler aydın. Böyle de öyle daha oraz şimdi dalşı. Yani bana şu doğru yarım ya tolu da men doğru alıp çıkayım bir şu sema ama o şunu aytayım bir mümkün olsa bana. Roza doğru da ana da şu söz Allah. Söz sende. Şu Dagestan oğlu şu aeroportda 20 gün oturdum da anırdı. Yoydu şu tayda Dagestan oğlu öyle görüştük aeroportda İsmail Magometov ve Zabit Ahmedovich sportsmenlik endi oğlanlar da endi bunu aytma prosto şolaryň adam käçiligini, prostoylygyny mysal getirjek bolýany şolar bir söz diýdi-de. Oraz diýdi sen Türkmenen bolsaň diýdi biziň atalarymız dogan diýdi.
Biz şoň üçin sana kömek edýäsidi. Şoň üçin sana elimizi tutjasidi. Olar men gowa adam bolam üçin gelen o. Bizim dogry anancymyz bar. O da näme? Yaradana. Şonuň üçin adamlar owo Oradan internetinde problema var. Yine gitti ses. Awo gelermi gelmezmi belliden. şonuň üçin öňümüze goýan çelimiz, maksadymyz dogry ýoly ýöremek bolsunlar. Doňýamy näme bolýar şu? Awo sesin kesilip gelýär. Doňya kesilip gelýär sesin. Dowam et. Oral gittimi sesin? Eşitýärmi? Ýene doňdy. Ýene doňdy. Onda men söz nowatyny Rozwaýa berýän. Rozway, ine ýaş aktivistlerimizi dinledin. Inni diýäňi biz şol öňkü döwür bilen häzirki döwüri deňeşdirip oturdun da sen. Aslında şol oýunlar, şol zatlar gaýtalanyp dur şeýle dämi? Ütgeýän zat ýok. Şol aktyorlar, şol oýunçular, şol ýalanlar, şol maşennikler, şol ogrular, jümrüler, şol zat da. Bu türkmen bu zatdan haçan gutulup bir hakyky göreşe başlap bolarka? Ya hakyky göreş bolmazmy? Ýöne şolar ýar bolup gider durarmy? Bolgusuzluklar, şolar ýalaky edenetlikler, bu biz bir hakyky demokratiýa, erkinlik göreşine geçip bilmersmi? Bizde var hakyky opozisiýa, hakyky aktivistlik hereketi, aktivistler toporlar zatlar döräp bilmezmi? Näme ýöne yalan. Men döwlet ýadymy düşen bolsa şol oyun bularyň şol häzirki amal aşyrjak bolan oýuny başlamanky. Men sana bularyň şu başlajak oýundan 4-5 ay ozal öňaýdypdym. Ýadyma düşen bolsa belki döwlet şol O sen goşulma diýdiň maňa. Öňümüzdeki maýaçelyň bir oýun bolsa habarym bolsun da o. Ýöne goşulma bol oýun diýdim. Sana dogrymy aýtdym, aýtmadym? Aýtdyň, goşulma diýdiň. İpucu verdim. Yani kimi oynayacağını, kimlerin bu oyunun içerisine girecekliklerini aytmadım. Hiç kimlere aytmadım. Sen beydik kurlayan olun var ha. Sen beydik kurlayan olun näme diýerlerdi? O bir çıkışında aytma. Bu detalları diye, bular ýalaky detallary, bular ýaly jikmejik maglumaty diye her kim bilen ok diye. Ferhat, her kim bilen ok diye. Şolary ýalaky jikmejik detallary, jikmejik maglumatlary, sırlary bilýän bolsa diýe, diýmek bu adamlar diýe meheme diýe. Bu adamlar hökümet bilen çalışýar diýe, işleýär diýe. Görýärmi? Bolmandan bulary bu gedegem şey diýip neme diýe. Hakykaty bilmek şolary ýaly kynmy? Rozway. Hakykaty bilmek üçin hökman rejim bilen işleşmelimi? Hökman haramdan hatarna oşulmalymy? Gel rejime kimlerin yakınlığını men az üstüne getirerim özüm da. Megerem olar üçün şu halkma bunda biz meheme işgari olan olsa koy bolalım. Yönü şol bir varın özü hakiki mehemen işgari kim rejim bilen bir arada arabalaşıp kurup dur ve şu rejimin siyasi propagandasını yurttaşında kimler amalaştırmak maksat edinip dur. Bu yavaş yavaş ediyen işlerinden şu Allah Taala'nın özü şuları özlerini getirip ortaya çıkarıp koyu oturde halk mümünde şu aynı koydular. Yani şu halka ene seyredin aynada görünüşler kimliğini DNA'lı edip koydu bunları. Sebep diyende sebep neyem için bunlar yal bol değilse men az adam etti şu orazın özü ama etti. Oraz yal azat yal hali yine bir neçe oğulların veya bir neçe ayak kızlarımızın veya rayaklarımızın hali o da düşmesi köp patamıştı şu
Serdar Berdimuhamedov gelmezinden ozal şu Gurbanguly Berdimuhamedov şu hükümet rejimine gelenden şu makalaçelini Niyazov takışı bolan ağdarşıkta, Niyazov dövründeki bolmak isteyen ağdarşıkta Berdimuhamedov en son nämesinde yurtta hiç bir siyasi näme bolmadı. Bir amala aşırı, ağdarşık, amala aşırılık ya bir çekeleşikli bir siyasi oyun amala aşırılmadı. Indi hazır şu Berdimuhamedov gidecekti, oğlu gelmeli. Şu oğlunun oturtması için näme edecekler? Yine bir Türkmenistan üçün ya ve şu hazırki Berdimuhamedov oğlu Serdar için baş kaldıracak olan Türkmenleri kimligini bunları yeken ayan edip ortadan bunlara kaldırmak. Maksat bu. Bu oyunun içerisinde bunların yörükçe proyektini kime tapşırdılar? Şu yurttaşındaki opozisyonerlerin özlerine tapşırdılar. Hemen bundan misal verin. Yurttaşındaki opozisyonerlerin özleri kim şolar? Aslı şahsiyetleri kimler? Bunların şahsiyetini ben ozalama ettim. Derinden gözyetimin asliyetine seyredin. Şolar şol ozalıkı de Türkmenistan'ın öz içinde şol Niyazov dövründe tek adamlık siyasi avtoriter rejimin gelip oturmasına hem de şol devlette şol korrupsiyanın amala aşırılmasının, korrupsiya sistemasının şol sahada korrupsiya sistemasının hem oturmasına hut özleri imza atan, yani gol çeken adamların bir iş olarak getirip oturarlar. Yine hazır oraz bir zat ağzından özü onat nämetdi. De seret nämediydi? Bunlar diye şu Türkmenistan'da tutulan 2 oğlan için diye pul toplap şunu çıkaracaklarmış diye. Gördünler mi? Özlere halkın önünde çıkıp biz korrupsiyanı bitirecek, adaleti getirecek kova. Adamlara hakikati görkezecek kova. Adamlar demokratik sistemde yaşamalı. Adamlar artık beyleri avtoriter bez kanunu nämede saylanan prezidentten doydu artık. Haramzade tohum teciren yeni näme deyip aydıp duran şahsın özü yeni şu tayda şu pul toplap şolar näme edecekler? Gördün mü? Yeni korrupsiya ornaşan korrupsiya. Yine pul hödür edip, para hödür edip şu tayda ne şu tutulan ikrayet kurtaracakmış. Indi bu tutulan ikrayetin şahsiyeti kim? At familyasını verdiler de ama siz onlara at familya vermeni başardınız, kuvvettiniz. Eğer şu rayetler şu tayda tutulan olsa yürüte şu Birleşmiş Milletler'in kuramasının nemesi var Aşgabat'ta. Halkara kurumaları var. Ne yapacak halkara kurumaların hiçbirine silah salmadan siz öz aranızda şunu şu Birleşmiş Milletler'e bile yüzlenme vermeden öz aranızda çıkaracak olup sinaşık edecek olacaksınız. Kim o çıkaracak olan adamınız? Nerelerde dargattı listovkaları? Mesela şular yalı listovka dargatılmak eğer Türkmenistan'da ansat olan olsa onda Türkmenistan'da hükümeti hiç protesto etmeden ya bir toparlanmadan hükümet yıksam olacak. Yıksam olacak eğer onların düşüncesinde onların hazır kalıp arayan siyasi opozisyon nemesine seyretsen akıl veren taktikalarına. Yıksam olacak yani o listovkanı bir cayın içerisinde doğumun içerisinde yelmek otaydan kamera çekip atrik edip ondan koparıp gidip başka bir yerde çekip yine atrik edip yine ne yememiş biz listovka dağıtacağız Türkmenistan'dan ha şeyler oldu. Biz 30 yerinde eğiteceğiz. Bunlar 30 yerini geçelim şu 30 yerinden önkü edecek olan amala aşıran maksatları amala bardı mı barmadı. Bunu halk gördü. Türkiye'deki Türkmenlerin ağlı havası buna göz getirdi. Rodvay, sözün öyle bağışla. Yine şu listovkalar meselesine gelenine şeyle bir karayış beyan ediliyor. Ni daşarı yurtta hakikatin hatırasına çıkış edenler halkın tarafına hakikatlar aydılsın, hakikatlar bilintin, halk ağırladılmasın, halk tuzağa düşmesin deyip çıkış edenler ve çıkışı kollayanlar inni daşarı yurtta gezip kaylar onlar şeyle piçiyle havarlaşmadık doğumların işlerine batış ediliyor. Şolara psikologik batış ediliyor. Şolara aylığınç derecede batış görkeziliyor, agresiya görkeziliyor. Türkmenistan'da. İnni pikir edin. İntek ortada hiç tat yok. Bitmedik yoğuşonun düğünnäki doğmadık toğuşon. Hiç tat yok. Hiç tat yok. Ehtimalam yok. Bilýärmi? Şonna da şeyle gazaplı batış görkezýärler şol adamlara. İnni şular ýalaky Türkmenistan'a represiya, zulüm bolup dowam edip durka. O nähili listovka neme berýärler, mümkinçilik berýärler.
Ine biz habarçy hökümünde öz informatorlarymyzyň üstünden sorak gördük. Her hil edip sorak gördük. Şeýle ýagdaý boldumy? Inni organna doğun garnaşy da işleyen adamlar zatlar edip beýdip ondan zatdan sorap durup gördük. Yok. O diýen zadyňyz ýa şu planetada mı ýa başga planetada boldumy diýip gaýtam şey diýip jogap berýärler. Ondan näme diýjek? Inni Men sorapma. Awo. Dowam et. Men soranda bana bir Türkmenistan'da bir şeyler idi. O diýen zadyň näme dedi? Inim diýdi. İýlen zatym diýip sorady menden. Men aýtdym. Men de diýdim da men iýlen we ilmeni bilemok. Ýöne diýdim şu halka çağırış edilen listovkamy şu diýdim. Şu hakykatdan boldumy? Owa diýdim 30 ýylda halk diýdim Aşgabat merkezde diýdim şu milli howpsuzlyk öňüne barjak. O şular ýaly şu arada bir taýýarlyk näkil diýip soradym men de. Halkyň şu arada bir nämesi barmy diýsem, soň şol ýaşylaryň bir aýtdy janymy benim diýdi, gaýrat etdi. Şu taýdaky halka diýe aýda şu akşam yatıp diye tirsagamam turup ağlaman çay çörek cagazyny iselerim 7 ýaş olara diýdi da. İzin so aýda oturmady soň. Dinlemedim ben hiç izini. Bolar dedim Taňry ýalkasyny diýdim. Şoňuny dinläp, şoňuny erteden akşama çelni şu nämen hiç sıptırmadım. Şu Türkmenistan bilen ara bağlaşım bolan kanalları hiçbirini sıptırmadım. Bütün ählisini yeke sorap durdum. Indi şol aýdylan wagtynda, aýdylan sagatynda şol Türkmenistanda bolmadyk, şol ýörüş barmadyk halky. Iň soňunda ýene näme etdiler? Ýani şol edil bir nämede duran ýaşy geçen bir näme daşyny maskrowkadan ýaletjek bolup özleri çelinde nämemiş şo halk ene biz näme etdik? O bize ene häzir Türkmenistandan şu gün bize habar geldi. O şol ene şu taýda bir ýazan ildeşimizden bari saat 12 töwerege hutmany özüm gördüm. Mara welaýatynyň harwgulluklar awtolary gün saat 12'de bayramala tarap hereket etdi diýip aýtdy da. Yani bir hiç akla mantığı gelecek bir siyasi oyun oynap bilen yok. Mesela bunlar siyasattan uzak ve özlerinin şol şahsi behbitleri için de özlerine elde edinip duran kazancını yüze çıkarmayacak olup özlerini lider hükmünde veya halkı şey edip öcüktürüp o tarafa yani siyasi diktatör rejimin gelecekki imparator oğluna halkı şey edip görkezip şu adamlar senin gelecekki düşmanların düşürler deyip özleri elleri bilen eltip dürtüp şol oğulları şu hazırki oğulları eltip şoların eline teslim ettiler. O taýda bize de aýda otur gaýrat edim. O siz bäze edilecek amacınız yok diýär. Siz yine 5 ýyl 10 ýyl olsaňyz sizin bu edişiniz hiç bir zatda koparjak zatınız yok diýär. Ýöne diýek ki näme edip näme goýup oturany bilýärmi şu taýda türkmenler diýär. Bäde diýe tohum teşleri diýe baskı aslında bolup gören diýe öz baskılaryny diýe sebäp bolup bilseler diýär. Şol ýa baskılaryny özleri sebäp bolup bilýärler diýe. Ondan soňra sizin arzyňyzda o taýda dinlejek hiç kim ýok diýär. Näme diýjeksin? Rozbay sana şeýle bir sowal geldi, şeýle bir soraw geldi. Häzir şu sorawa jogap ber, soň men söz nowatyny orada berjek. Rozbay siziň pikiriňizçe dewlete we başgalar kim? Başgalar diýende çägi ýok. Şoň üçin dewlete we başgalar diýende bilemok Gurban Gulynyň oýnuny oýnaýarmy? Berdimuhammedow opozisionerler tarapyndan şular ýaly paýyş sözleri eşitmäge we aýtdyrmaga taýýarmy diýe özüni. Eger diýe inneteret bul şeýle diýe-de eger hakykatdan diýe şolar rejim bilen bile işleşýän bolsalar diýe. Onu rejim diye özüne sögdürürmü diyecek bolýar-da? Men buna cevap bereyim bu ferman betimi. Indi rejim bu siyasat diýilen zat indi bir bağışlarsız edebi değil bir dilde aydanımızda bir künt oyun diýerlerden buna. Eğer sen şu künt oyun oynayacak olsan şu künt oyunun içerisine girsen veya azartma oyunun içerisine girecek olsan özün 3. imperator oğlunu getirip neslini şöyle oturacak olsan sen hem mezada kail olayan. Hem mezada kail olayan. Çünkü sen sana ve sen gelecekke senin maşkalana olan baş kaldırmak isteyen adamları sen eğen bir eğen önünden bağırını bilip ve onların maglumatını alıp cemlep
senin eyyem şolara karşı senden, senin eyyem oğlun şolara karşı hareket etmeliğinin bir anlamını veriyor, manasını veriyor yani. Bu şey oğlun şolara karşı hareket edecek. Yani bu ne demek? Bir Serdar'ın dövründe gelecek olan ya amalaştıracak olan bu oyun eyyem şu makal önünden ettiriyorlar. Ettirenden sonra şu oyunun içerisine giren umumu şu bir Türkmenistan haysi rayeti var olsa şoların barını yine toparlap yeke toparlap içeri alıp yine bir 30-40 yıl yani Türkmenistan'da şular yani baş kaldırmak veya siyasi opozisya var ya da halkın anında hiçbir düşünce olmaz yani. 2002 yıldaki Sancar vakasından daha beter bir halkın anına bir korku girgizmek maksat edin otur bu hükümet. Bu ediyen hükümetin bu ediyen oyunun esası oyun başçıları da şu yurdun taşında şuların özleri şu. Bunu halk katı o neme getirmesi gerek, göz getirmesi gerek de. Sebep bunlar her gepinin arasında veya her halka maslahat verende adamlara çağırış edinde özleri öz çıkışlarında özleri aydıdır. Siz diye şotayda ayaklanın, siz kalın, siz eğdin beydin ondan sonra biz bararız, biz nimet bulursa biz size kömek ederiz diye. Gördün değil mi? O tayda halk ayaklanacak, halk kalacak, halk yine şu ozallıkları yalı bilmem bir neçe yetkilere sezavar olup bilecek, bir neçe ölüm yetimlere de gerek olsa duçar olabilecekler. Başı halkın neye gireceği bellisi yok. Ama bunlar göz görtele yani göz görtele şu Türkmenistan'ın daşındaki rayetleri o rayetlerin özünde Türkmenistan'ın hükümetine olan hükümetine, umum maydanımıza, dine birinde Berdi Muhammedov falan bağlı da umum hükümete olan bunlar şu Türkmenistan'ın halkında öfke ve kin döretecek oluyorlar. Halkta öfke ve kin ve bu öfke ve kin dören bu halkı ondan sonra belli kısmını toparlayın. Bunları yararlandırıp belli bir möçverde bunları finansiye edip bunları yararlandırıp Türkmenistan'ın çayına giririz. O tayda yine yararlı kan töküşüklü çaknaşık emele getirip hükümeti ele geçirmek yeni şolar yalı maslahat oyun edecek olabilirler. Bu oyun 2002'de amala aşıracak boldu mu? Bolmadı. Belli bir topar bilen oynadılar şu oyunu. 100-150 adam başka hiç kim yok o tayda. 100-150 adam. Yani hazır yine adına toji. Yani hazır edip şu vakti şu gece gündüzdeki bunların oynayacak oyunu yine adına toji. Ama bu yerde kim ya yine orazın özayda otur, yine azadayda otur. Şular yalı bir neçe bir güne oğlanlar yanıp gidecek, kül olup gideceklerini ben bile otur. O taydaklarım aydındır. Bunlar fikir ediyor diye de de şifre edilmedik. Yani bunlarda hiçbirinin malumatı yoktur ya da fikir ediyor. Hem mesela malumatı tohum tecinin yani halı kundaktaki çağası çelini ehli bilgilerini çelenlerde yan kaydedip koydular. Belge alıp koydular yani. Ondan sonra onlara sen bu günahsız giren adamlara ne deyip bilecek onların yüzünden. Bunlara girmedi yani gitmen kolaylaşman. Biz tayyar değil. Halk siz tayyar değil. Siyasi yürüyüşlere, siyasi çağrışlara, demokratik hal hiçbir zade biz tayyar değil halk diyiz. Tayyarlanmak için yürüyte şunu oradan yüz tutulması gerek olan halkara kurumaları var. Siyasi bir neçe önde varıcı, siyasi düşüncelerde yani yurttaşında oturan siyasi düşünce iyi olan adamlarımız var bakalım. Bunlar var kimlerin izinde özlerini niye atıp duran bu halk ben bilemiyorum ben. Bu halkın ediyen işi elbette özlerini öz kazan çukuruna özlerini eltip düşürüp oturuşu demektir yani. Alamatı bul. Halk demeli Rodvay sebebi halk anana noğum koşuluşa noğum hiç tademeden ok. Dinle bu yerden gelecek. Her toporun bilemok bir belli bir vaada vezipe ya soňa mengdes uğurlarda söz veren çäkli sanaky adamlary öz töwereginde öz bähwitler üçin şol topordan imitlenjek bolýan, şol toporun arkasından öz bähwitlerini durmuşa geçirecek bolýan adamlar, toporlar var. Şolar, bular halk değil. Biri öz adanyň öňüne Türkmen halky dik koyupdyr. O sen Türkmen halky sana ananok, sen ýyzyňa düşenok,
hiç ili seni gollanak, o nähili sen Türkmen halky. Sen nädip Türkmen halkynyň utanman, uyulman, ine siyasatı bilýän bolsa, bu etika diýilen amrzat bar. Şonan bilýän bolsa, Türkmen halky dik goýmaýar. Kanalynyň adyna. Sen Türkmen halky bilen sen näme nemen bar? Türkmen halky seni hiç il gollanok. Sana ananok. Agon sen näil Türkmen halkynyň adyny öz kanalyna ýazýan. Bular var aýony maskaralay. Rozway bagışla sözüň agzynda interneti goka oraz sözüni jemlesin. Biz ondan soň dowam ederiz. Oraz sana söz nowatyny berýän internetin goka sen sözüňi jemle. Häzir dur. Sen sesini açıp bilýärmi? Men açjak bolýan açdyran okmaňa. Sesini aç. Açyldymy? Eşdileýärmi? Awas söz sende goýuş. Men diýjek bolýan zadym bir gezek allan adam şol allanym açylaýmasyn üstü diýip müň gezek allamana mejbur bolýar. Şonuň üçin bularyň uje enlik boldy. Bularyň uje privichka boldy. Allamak diýilýän zat bular üçin hiç bir zat bolup galdy. Adamlar boş wagtlaşgary gözden götürün. Ine biz şol boş wagtlaşga diýerler. Boş wagtlaşga üçin näme renk suw goýsaňyz, şo renk suw bolýar. Diýjek bolýan zat içim ýalan zatlar bilen doldurmalyň. Hakykatlar bilen dolduralyň. Meniň berjek maksadym imanly bolalyň, anamly bolalyň, anançly bolalyň. Adamy jemleýän, bir-birini agzy edýän zat milleti tapawdy ýok, milletinden. Birinji bilen internetinde problema var. Oradyň interneti kesilýär. Ama kaynan tagam orad bilen gowy habarlaşyp nemet bilemzok. Men arada da Rozwaýyň sözüni kesesim gelenok. Awa inni bir sagat bolup gelýär. Känem uzaga çekdirmän nemetsek Rozway ýene aýtjak goýjak nähili zatlaryň. Umuman şu temada ine bolup geçip duran ýagdaýlar bilen baglanşykly. Şol basyşlar bilen baglanşykly häli dek geçdik. Ine hiç hili daşary ýurtdaky aktivistler bilen hiç hili ara baglanşygy bolmaýan ilen çalanlaryna da basyş edip durkalar, ona edip listowka ruhsat berilýär. Rejimden bidin, rejimin isteginden, oýnundan bidin nädip şu zatlara ruhsat berilýär. Intaki çili aktivistler bilen habarlaşmaýan. Ol daşary ýurda gelmeýän käde hiç ili gatnaşmadyk, toýda ýatsa habarlaşmadyk adamlaryna basyş edip berler. Şol daşary ýurtdaky aktivist sebäpli. Indi şular ýalaky gorkýan bir rejim, gorkok, şular ýalaky bir zalim rejim nädip bir listowka şular ýalaky jogap berýär. Sen doňanlaryň açylaňa şular ýalaky basyş edilýärmi, Rozway? Döwlet birinji üçin hazır men şu öz maşgalama gelmänke şu basyş barada diýin-de şol ýa hazır özüm belek geçdim-de şol Türkiýede hazır diňe şol protestda gatnaşanlar şolaryň ýa çağrışyna üns berenemler. Üns bermedik raýatlaryňa we şu gece gündüz köpsüniň maşgalasy şol özüň ýaşaýan etrafyndaky daýhan birleşikleriň arçylyklaryna çağırılıp ýönetim polisiýanyň işgärlerini bilelikde şolar eýem hazırym soraga çekirilip durda. Näçe ýyldan bäri sizin şo maşgalaryňyz Türkiýede näme şedip ýören, niýe işleýär, näme şu Türkmenistana gelen ýok. Şu makalaçy gelmemesinin sebebi näme Türkmenistanda ýurtdan näme nägileligi var, onuň diýenýaly soraglar eýem şol polisiýanyň işgärleri tarapyndan berilip duranda olaryň başgalalarynda. Bu oýlar kimiň edýän we kimiň berýän ziýany, ha şol şol opozisiýa partiýanyň o özlerini lider biz diýip görkezjek bolup o halka öňe hüşkürjek bolup durarlar var da
urha tutacak olup yine şoların halka ödedip duran faturasının bir parçası yani böylece bu. Ondan sonra bu adamlar başta şu birinci gezde kaçan sorgulanmana başlandı diyersen şöyle adına düşse 19. iyunda mı İstanbul'daki konsolun onu yürüyüş etmeli deyip yadına düşen olsa gittiler. Şonda men özmem bardım bir 19. iyulda. En son şu köpçülüklerin finansyk protesta finansyk. Son deniz kenarında senem çıkış ettin. Şu protestan içerisinde orada protestan başka planetalardan 1000 tane adam gelip kolluk verdi. Onu doğru ettik. Şu Muhammed Düyeci ile Murat Kurbanov nereden taptılar? Doğdular mı? Ne ettiler? Kimlerden alıp koşup mümkün amala aşırıp şunu halka düşündürmek istediler de ben umuman aklım hayran kaldı da devlet doğrusunu açsın. Şu içeride var olan 70-80 adamın kalan 40 adam kaldı. Kalan 40'a şu karakoldan çıktı. Onlar günümel ayak aldığını öznəmesine gittiler. Öz işi bilen öznəmesine canını kurtarmak bilen boldular da. Şimdi benim açık olanım şu karakolda Ehli Türkmenistanların rayetlerinin şu kimlik belgeleri, adları, familyaları, doğulan yıllarında çelini yazılıp alındı. Şu yazılıp alınmadı. Ben şu makal aytdım. Şu Türkmenistan konsolluğundan iki yolbaşı şu tak geldi deyip. Ben şunu gözüm bilen gördüm ha. Sen yüzünü görkezmeyecek olup çıkanda bana yüzünü görkezmeyecek olup çıktılar. Özlerine yüzünü çep tarafa övrüp. Sen benim onların önünde duranımı bir havar geldiler. Sen ben onlar tanap duran son konsolun işgalleri ikimizi dik baş aşağı koymuşsan ayağımız çıkarsalar tanıyalar. Elçilikler konsolosluğu var. Şunun için şu zatlar edilen işler bir de bu var ya aramızda katı ayrılgan süyü ışkın odu yanıp dur var. Şonda ben açtım şonda da şu yerden durup ben görmer sillere bile şu maglumat ettiler videolu şurada 70-80'den kovurak tövrak adam var kanka şeyle yardaylar oldu. Hazır Türkmenistan'ın yöreti vekilleri gelip şeyle gurur geçirdi. Palestina işgali ne mi geçirilerini arada elbette biz yanında şahit olmadık. Yönü şol bolan vakadan son ben ertesi gün çıkıp aydanımda eyyem şol Türkmenistan'da şu konsolluğa düşen Türkmenistan'ın bağırsının nemesi eyyem Türkmenistan'ın nemesine aktarılan ekeni. İçeri işler hem de Milli Hopsuluk Kulluğu'nun 9. bölümüne yeten barıp bular. Bu Türkmenistan'ın berdeki rayatlarının edin nemesi. Eyse ben ondan geçtim. Şimdi şoların hiç yankısayan aydışın şol öz tokuntu işler, kabirler, şu öz karındaşları bilen ara bağlanışık olmadık adamlar bile şol dövrde sonrağa çağırdılar. Eyyem Türkmenistan'da başlandı. Şöyle Levap'ta köprüye başlandı. Ondan sonra şol Marı velayetinde köprüye başlandı. O daha şu Ahal velayetinde kendi uzaklar ama aşırılmadı. Sonra zat çekilmedi ama şu esası böyle şu Levap hemen şu Marı velayetinden bolup çıktı da şu çekilen sonra rayetlerin esası böyle. Şimdi şundan beri basış hala halka devam edemediysem elbette ben buna yok diyilecekler. Yine yanı yakında hal düğünem ben öz maşkalamdan cevap verebilecek. Sen benim maşkalama düğünem hali 3-4 günden ver şu yönetemende eyyem şu caneden şahsiyetin kimliğini anıklamak için ben ehli malumatları az toplatın benim özümden kiçiğime can edip eyyem onların maşkalasını tehdit edip korkuzup sizi öldüreceğiz maşkalanla yakacağız deyip şu zatların içerisinden ayrılmasa şuları yani nemesini koymasa sizin sonunuz ölüm deyip şeyle deyip nem edip duran diye de. Şimdi bu işin asıl içerisinde kim varlığının kim yokluğunun doğru malumatını ben hala nem edebilem yok yönü ben onlara ehli gerek olan özümün kanun yollarını öğrettim. Gidin şu etrafın Sakarya etrafının ya Said etrafı prokuraturasına yazın ehli gerek olan yüzlenmenizi arıza şikayetinizi yazın önüne koyun. Eğer şu Sakarya etrafı prokuroru şu numarın kime aitlığını yani kime değişikliğini bilip şu şahsiyetin kimliğini size anıklayıp vermese ve şu şahsiyet var arada hem özünüzün başınıza gelecek ve başkalarımızda eğer birinin başına gelip bilecek beterlerin yani ölüm bitim olayan yadında şoların cevapkarçılığı şu etrafın prokuraturası hem Milli Hopsuluk Kulluğu'nun boyunda düşecekliğine hem aydın şotaydı. Görkezin arzanızda dedim. Eğer arzanı kabul etmese ondan sonra bana maglumat verin dedim. Ben ona göre hazır şu bütün ehli
şol hazırki menin toxuntyjyma edilip duran basışlar sebäpli men hazır bular barada ýene şu bir material toplap halkara guramalarına ýetirjek. O esasen menin şol oturan hazırki oturan özüniň şol Türkmenistanda ýaşayan adresim bolan şol Lewap velayatynyň şol Ozalky Sakar hazırki Saýadet Lewap Taýhan birleşiginiň Täze Owasynda ýaşaýanda men. Şol owanyň şol ýaşanyň üçin men şol owada şol owanyň arçynyň orunbasary öňkü owasy hemem şol owanyň şol Taýhan birleşiginiň polisiýanyň ýörekde wekili ýani uçaskowy. Meniň şol jigime her türlü nämet ýaranmışda özlerçende psixiki baskı berip gorkuzup zat edip durlar diýär. Men olar hiç haýsy menden kaçıp gutulmaz. Men bu işin içerisinde şol 2009'da girenden bäri o şol 2013'ta meniň kakam Pahyry öldürüp nämesini nämetdiler, öldürdüler. Bütün saglyk nämelerinden kesip o öýde şol öz ýatan düşeginde ölmesine mecbur etdiler. Ondan sonra 2014-2015 ýylda meniň 1,5 ýaşyndaky ýegenjigimi öldürdüler. Hökümetiň şol ýörekde we etrapdaky milli howpsuzlyk etrap nämeleri bularyň ählisynyň mende nämesi bar. Eger indiki gezek ýene bul oýun meniň üçin üçünji bir näme bolup otyr. Eger häzirem ýene meniň maşgalama we meniň maşgalamyň ýekece bir agzasyny o şotaýda veya ýekece bir agzasy barada bir cinayet işi gozgalsa bile şunun asıl sebäpkärleri şo Türkmenistanyň milli howpsuzlyk gullugynyň hem etrap hem velayet hem şol Sakar etrap prokuraturasynyň veya milli howpsuzlyk gullugynyň esasy adamlarynyň elleriniň barlygyny men bilip otyryn. O polisiýanyň yerli wekili bizim şol Taýhan birleşikdäki polisiýanyň yerli wekili näme üçin bu zatlaryň içerisine koşulyp ýören men oňa özüm aklym haýran. O arada da men hazır bir näçe maglumatlar toplap otyryn. O şo Taýhan birleşik çaýynda kimin maşgalasynda nerede näme edýär, o kim bilen nerede oturýar, o kimlerde nähili vizat kalýar, kimlere näme bardy ruhsat berýär. Bu arada da meniň elimde epeslice maglumatlar bar. O men hazır şolaryň özlerinden şu meniň maşgalam barada etjek olan basışlaryny o men seredip takip edip durumda. Hadi bakalım görelim eger bular şol edýän işlerini amala aşyran etjek olan işlerini we amala aşyrjak olan maksatlaryny goý bolsun etmeseler men elbette bulara indi hiç hili näme berjek däl. O men ozalam şol Türkmenistanyň şol Lewap welaýatyndaky ähli prokuratura, polisiýa, milli howpsuzlyk gullugyndaky bolan pyspujulyklaryň üstüne açyp gelen adam we häzir hem açjak, bundan soňra açmamy dowam etjek. Menim toxuntyjymda ählisini gyryp ýok edenlerine çelini ýok etseler bile men şu ýolumdan izime dönjek däl. O men muny aýdyp goýun, emma munyň hem iň soňky taýagy kime baryp diýjek? Häzirki vice-premier var, o prezident Gurbanguly Berdimuhammedow öz ýanynda saklap ýören, o Çağrı Amanow bulam habardar bolsun, o. Ene indi artık bu oýun munyň başyna geljegini men bundan bu taýda da munyň hem eliniň barlygyny aýdyp biljek. O sebäp näme üçin diýende meniň özüm 2009-njy ýylda şular ýaly ýagdaýlar meniň başyma gelende meni öldürmäge synanşyk edenlerinde iň soňky ularyň taktikasy meni öldürüp ortadan ýok etmekdi. Men şu arada şol häzirki vice-premier Çağrı Amanowyň özüne ýörekde özüne arza ýazanymda meniň arzama jogap hiç kim bermedi. Hiç kim bermedi. Ya sen arzan geldimi, goýdumy, näme etdi diýen näme bolmady. Gaýtam tersine men üstüne gittim. Şoňa degişli olan şol döwürde Çağrı Amanow Türkmenistanyň milli howpsuzlygynyň başlygy ministridi. Çağrı hut Amanowyň hut özüne degişli olan onuň özüne garaşynda özüniň garamandaky olan edaranyň işgärleri, milli howpsuzlyk gulluk edaranyň işgärleri velayatda, şäherde we etraplardaky milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň pyspujulyklaryny üstüne açyp men ayan edip geldim. Bunu ayan etdim. Türkmenistanyň şo wagtda häzirki Türkmenistanyň Azatlyk radiosynyň Türkmen gullugynda biz şu arada bir näçe maglumat berdim. Bular şol işler sebäpli eýän meni ýok edip ortadan galdyrmak üçin amala aşman maksatlary men ýurtdyň daşyna çykmaga mejbur olanymdan soň gönüme şu Türkmenistan serket gözekçilik punktundan çykdym men. Ya kaçıp ya edip çykmadym. Şo ýerden çykanymdan soň bular meni ýene şul daşaryurt habar beriş serişleri bilen ara bağlanşymy ýok etdirmek üçin daşaryurt habar beriş serişleri bilen meni ara bağlanşymy ayırmak üçin, umuman düýümler ýok etdirmek üçin, ýa maňa goýdurmak üçin
Menin maşgalamda şu döwürde atam pahyry öldürdüler. 2013'te atam öldürdüler. Yatan yerinde. Ähli özüm hem invalidiniz pensiyadatı hem bütün sağlık sebep öýde yatan yerinde medisina hyzmatlaryny görýärdi. Buların ählisini kestiler. Öýe hatda bir medsestra bile sağlık oýunyň medsestrasynyň bile gelmesine ruhsat vermediler. Hadi men ondan hem geçtim. Ondan soň menin Gülýarjyk hal 1,5 ýaşyndaky ýegenje gazymy hal göz açıp gün yüzünü görmedik. 2015'te mi 2014'te mende yazgysy var. Onu öldürdüler. Ona hut Sakaretran keselhanasynyň özünde reanimasiýa bölüminde säherje dem gysyp barany bilen onu sırazym reanimasiýa alýarlar. Hiç hil zat yok, hiç hil barla kontrol yok. Şu baran günü baran sağadyny ertesi günü şol sağada da şu çağanyň ölüsini çıkarıp eline verdiler. Ina bu ikinci gezek benim başıma ölümü getirenlerinde bular şu taýdan maňa şonda da habar etdiler. Bul saňa diýdi sapak olsun diýdi. Ina men şu taýdan şol we hazırki vice-premier Çağrı Murat Amanowa seslenýän. Çağrı Murat Amanow sizin oynamak isteyen ve oynamakçı bolyan o daşar yurttaky bu opozisiýa sumaklaryňyz bilen birlikde bütün psikoçuluklarınızı indi orta menin özüm aşçaklığından havarınız olsun. Bu oyununuz indi sizin hiçbir yerde yer tutmasına da men umuman hiçbir şekilde hiçbir ýagdaýda da men size hiç hili näme bermeýän, ruhsat bermeýän ýöneköy bir raýat şahsiyet Türkmenistanyň bir raýaty şahsiyet hökümünde Türkmenistan raýaty hökümünde men muňa gada sizin öňüňize kese bolup çykjam aýtýan. Ve bunun ähli maglumatlaryny sizin şol döwürde Türkmenistanyň içerisinde oynan oyunlarınız ve sizin hazırki opozisiýa sumaklary bilen haýsylary bilen nerede näme wagt gepleşerleriniz ähli maglumatlary ellerimizde bardy bizim. Biz bunu da delil olarak size gerek olsa ortaya koyup biljek. Delil olarak şol adamların sizin şol döwürde sizlerin şol eden psikoçuluklaryňyzy bilen sizlerle bir guramada bir edarada işten köp adamların köpsini siz işten çıkardınız. Şol çıkaran adamlarınızın özleri hem hazır hemmesi Türkmenistan'da yaşapıyor. Indi bu oyun bu psikoçuluk hiç yere barmayacağını men bilyen bu artık bu oyunların eyyem perde yüzü yani ayrıldı. Halk eyyem görüp dur, bilip dur kimin kimliğini. Şu sebepten benim şu taýdan etjegim veya halka etjek çağırışım adamlara diýjegim hakykatle adalaty halal bilen haramy saýgarmadan eger kimdir birinin izine men opozisyonermen menin izime düşün deyip eger sizi çağırış eden bir bar olsa şonun izine düşerseniz şu izine düşen adamınızın aslı şonun bilen birlikte şol hareketinizin öz jogapkarçylygy sizin öz boynunuza olacaktır. Ve bu da sizi özünüzü şu Türkmenistan'ın içerisindeki Türkmenistan Konstitusiyasına layıklıkta kabul edilen Türkmenistan'ın cinayet kodeksine layıkta size cinayet işinin islendik bir maddasını Türkmen hükümeti kozgap bileceğine özleriniz avantaj veriyiniz. Mehrivan rayetler. Yine bu da size benim diyecek olanlarımın ağlama böyle önden bir böyle parçacığı bu olsun. Bundan anırsam elbette karar sizin. Baba. Başka bundan sonra biz devam edecek, biz hareket edecek diyseniz hareket edin, öz ordunuza da özünüz düşersiniz. Rodway Tawolstayda Perhat Iklimov'dan bir soru var. Şu soruga cevap bersen. Näme üçin halky oynaýarlar diye şeydip. Şoň diýä sebebi barmy diýä. Şoň sebäbini düşündirip biljek. Oynaýarlardan sonrasın sebäbini men hazır şolar näme üçin oýnajak bolotany hazır aýtdym. Belki Perhat düşünmendir, bolan bolmagy mümkin. Icrak giren bolmagy mümkindir efire. Sebäbi efirimiz uzak boldy da şoň üçin. Şolar Biz kaça düşündüre? Men hazır aýtdym. Şol hazırki opozisiýa sumaklaryň özleri şu Türkmenistanyň hazırki siyasi rejimi bilen ara bağlanşykda bolup Berdimuhammedowyň oglu Serdar Berdimuhammedowyň şo ýere 3-nji imperator bolup gelmesine ve şonun şo taýda siyasi bir rejimini oturtmasyna şularyň hut özleri halka şoňa garşy bolan halky elin ortaya çıkarıp olaryň eline sebep edip bermesine ene oynatky diýip muňa edilýär. Ene şonuň üçin halk oynap halk olaryň eline satyp durlar, berip durlar maglumatyny.
Halk buna pikirlenmesi gerek. Halk bundan göz alması gerek. Başka ne için halk oynalsın? Halkın içinde var olan öfke, kin, hükümete olan, rejime olan öfke, kinlerini bilýärler. O halkın näçe prosentinde barlığını. Şol sebäpli, şol öfke, kinli bolan adamların özlerini ortaya çıkarıp, şoların ellerine teslim etmek için yine şu oyunu oynawatýar şu. Häzirki opozisiýa sumaklar. Eger bundan da eger siz özleriniz örnek almasanız, yani misal alıp özünüzün gelecekki durmuşunuza göre öz yolunuzu, öz düşüncenizi, öz demokratik edemenizi özünüz seçmeseniz, başka birinden hazır edil şu gece gündüz, başka hiç kimden himayet istemenim, himayete karışmamım. Bu himayete karışırsanız bu adamlar bilen. Onda siz bu halkı beni hazır şu taydan yenaydın, halkın girecek yeri ve düşecek çukuru da bellidir. Rozvay, yine şol Ferhat Iklimov tomoşaçymyz aýdýar, şu aýdýan zatlaryňyz dogrumy we delil barmy? Delil bar bolsa görkezin, sag boluň diýe ýygyndanyň goşýa halk bilsin diýe. Ferhatcan, delil hemme zat var. Delil var. Eğer şu delil sana gerek olsa, senin görýän diýmek maksadın var olsa, ene şol opozisiýa sumaklarla bilelikde veya edilene bizim başımıza näme gelse, bizim sizin yurttaşında duran halkın tarafında duran halkın hal ýagdaýyny görýän kynçylyklaryny, çekýän durmuşlardaky kynçylyklaryny dile getirip duran bir daşarut hawaçysy hökümünde sizin çekýän azaplarınızı biz halkara goramalarına beyan edip duranmak. Eğer siz şular ýaly delil gerek olsa, gelin onda bilece gidelim, ene mesele delil şu taýda menem görkezim. Eline ene şu delil diýer. Ene bu da delil, ene bu da delil. Eğer şunu durup bilýän olsam, men islendik adama da şunu görkezip biljek. O görkezip biljek yani. Delilsiz bir zat bolmaz, delilsiz bir zat gürlenmez. Hiç kaçan. Boşunu boş daşarda seyretsen tebigatın bir şemalı olsa bolmasa ağacın başı hiç kaçan kıymıldamaz ha. Şundan bir azıcık ne yapayım olsa bir düşüncenizi beyninize ornaştırın. Şemal olmadan ağacın başı kıymıldar mı? Şunu hiç bileniz yok mu siz? Rozvay, ne bu tomoşaçylardan gatam görmeler tebe bular umuman şu opozisiýa aktivistler diýilenne yalan gurrunlar, ýygyderli yalanlar, töhmetler, manipulasiýa, yalan propaganda, şuň bilen meşgullanýan adamlar da esasy köpçülük. Ondan olaram agzyna gelen aýdyp oturan soň bularda da awtomatik ýagdaýda belki reaksiýa bolýanlar. Şoň üçin bulara da dogry düşünmeli. Bular wagty gelende seljerer. Aýdýan zatlaryň üçin köp sag bol. Arslan Muradow bir komentar ýazdy. Saty bersinler, kime näme satsalar, olaryň näme edýäni gyzykly däl. Biziň özümiz hökümeti el almaly. Delilem gerek däl, başga da adam esasy özümizi ösdürmeli. Ine dogry gurrun. Aň düşünjäni ösdürmeli. Aň düşünje ösmese bolanok. Aň düşünjäni ösdürmeli hukmany ýagdaýda. Aň düşünje ösmese hiç adam bolanok. Onda häzir jemläliň men jemleýiji sözü ýene Rozwaýa berjek, öňe öňürtüm men bir azada söz bereýin. Adam öz garaşlaryny beýan etsin. Azat sesini özüň aç. Ine şuňky biziň temamyz, biziň eden gurrunymyz azat aktivistlere garşy oýnalýan hapa oýunlar. Aktivistlere garşy oýnalýan hapa oýunlar ýurdun içinde we daşynda içi bilen daşı bilen bileleşip öz haram bähbitleri üçin halka we halkın öňüne düşäjek ýa halka täsir edip biläjek aktivistlere garşy oýnalýan hapa oýunlar barada faktlary, hakikatlary, onda da öz şu ýagdaýlary başyndan geçiren adamlaryň öz durmuş faktları bilen biz halk köpçülüğüne yetirip oturýarys şu zatlary. Ondan bundan öter näme suwutnama gerek? Men bilen mok suwutnama diýilende näme? O magazynyň marketden alınýan kwitansiýa ýaly bir kagaz çykaryp görkezmeli. Men bilen mok. Şonu düşündirseler gaýrat edip. Azat şuňky efirimizi jemlesek, sen
şuňky temada pikirini jemläp goýber. Ben pikirimi cemlesem bu taýda şu aktivistleriň özünde bir gep bar da ine. Şolar şu opozisiýa sumaklar näme diýse şonu edýär. Hakykaty gören o. Hakykat näme halkyň tarabyna geçýär. Halk bilen göreş ýok. Näme dislike goý. Garamaň şolaryň kanalyna ýene kim näme ine şuňaly. Diňe şoňaly gepler bilen ýören adamlar. Men olara aktivist diýjek däl. Olara otine şu opozisiýa sumagy çykýar, ejen kakan düşman diýse. Sözüň bolýar, başga bu dislike goýsunlar, nämesinler durmuş YouTube'dan ibaret däl. Olar YouTube'da ýaşaýanlar. Dislike goýsanysam hakykaty ýaşyryp bolan o dislike goýan hiç kaçana. Yo, şo da var, men şoňa düşünemok. Ýok planyň kanalyna seretme, çağırış edeniň bilen, ýa dislike goýanyň bilen, ýa-ni ýene başga bir zat edeniň bilen durmuş YouTube'dan ibaret däl. YouTube'dan ibaret däl. Türkmenistanda YouTube halkyň näçe götürümine, näçe bölügine el ýeterli. Esasy barda gözüňde tutulýanlar daşary ýurtdaky aktivistleri pida etdirmedlik. Şoň üçin YouTube'da edilýän zatlar. Biram dünýä köpçüligine bolup duran pyssypyjurlyklary, oýunlary, duzaklary düşündirmek üçin edilýär şu zatlar. Hakykata aýdýan birim otaýdan çykýar, ýa-da siz diýä beýdip biri-biriňizi bilen söwüşip oturdyň. Nirse söwünçmiň? Söwüşmek. Ondan ýene şu taýda 9-njy klas häzir bir umut bagyşla, agamjan aň düşünje ýok. Her kimde 9 klas okan adamlardan näme düşünje gerek janaga. Indi şeýle bir ýagdaý bar. Diktatorlyklaň dowam etmek üçin, diktatorlyklaň mydama öz häkimiýetini dowam etdirmek üçin bilime palta gurulýar. Bilimsizlik ziyan ýok. 9-njy klas biram Hudaý tarapyndan berilýän ukyp bar. Her kim öz ukyby bilen aň düşünjesini, bilimini ösürüp bilýär. Onda da daşary ýurda çykanlarda şeýle mümkinçilik bar. İstenlik çeşme el yeterli ýagdaýda. Şoň üçin özüň kämilleşdirmeli. Hemme zatdan öňürdi. Başga biri gelip maňa bir bilim bersin, açyş etsin, ýa bir zat etsin diýmeler, özüňi kämilleşdirip bermeli. Biziň töweregimizde de, biziň aramyzda da gaty köp adam şu Perhadyň aýdyşýaly 9-njy klasy gutoran ýöne olar öz ukyby bilen özüni henidem kämilleşdirip görler. Dürlü garaýşdaky, dürlü pikirdäki kitaplary, diskusiýa gepleşikleri dinläp, öz ýanyndan başga dilleri öwrenip berenler amma. Indi häzir bir umut Safariýada şular ýaly gepleşikleri beýleki kanallarda goýup bolmaýarmy? Beýleki kanallar diýäniň bilenmek ýöne biz şu dünýä türkmenläriniň Demokratiya platformasynyň Türkmenim kanalyndan elimizden geldiginden şul işlere kömek etjek bolýas. Aslında bu işlere girme diýdi Rodaway. Şul işlerin soňu gowy däl, şu pyssypyjurlyklara girme, şu hapaçylyklaryň içine girme, tökme datarlar, her hile derler diýdi. Ýöne şonda da biz Ragip Kamil İlbeg bilen bile erken sesle başladık. Son Türkmenimde biz dowam edýäs. Erken sesem öz ýoluny, özüne göre, öz formatyna dowam edýär. Hawa şu kanallar wa başka näme deýin, başka kanallar diýäniň niri. Men onu düşünemek ýöne Safari şeýle bir ýagdaý bar. Netip bolsa şu karantina şertleri gutorandan soň şu Türkmenim kanaly halkyň gollugy bilen hakykatyň hatyrasyna halkyň öz başda hiç ýyly ideologiýaň täsirine bolmaýan telewiziýa kanaly görnüşini işine dowam eder.
resmi işlemleri doğru tamamlamak için karantina şartları yatırılmalı. Şo yatırılmasa köp zatlara gol çekip köp zatlar tamamlap bolany. Şoň üçin biz mecburi ýagdaýda häzir YouTube'dan işlemimizi dowam etdirmeli bolýar. Ýöne şu taýdan biz inha öz egin neslemimizi, halkymyzy öwrenşdirýäs. Özara pikir alşyga, özara media platformamyza garaşsyz pikirleri, garaşsyz öz başdak pikirleri, hakikatlary aýtmak üçin bir ýerde jemleşmek, bir platformada jemlenşmek ukuyuny kämilleşdirýär. Netip bolsa şular ýaly gepleşiklerin hemmesini şu Türkmenim kanalyndan tomaşa edip bilersiňiz. Häzir durmuş şertlerine görä, iş şertlerine görä käwat serekleşip bilýär biziň gepleşiklerimiz. Ýöne geljekde netip bolsa ýygyderli gepleşiklerimiz bolar. Ina şol Erken Ses kanalynaky gepleşikler ýaly ýygyderli. İlgün gepleşigi, onuň döwletli maslahat gepleşigi, dünýä türkmenleri gepleşigi. Şoň üçin netip bolsa öz toparymyzy, öz egin neslerimizi taýýarlaýas. Her kimden bir öz durmuşy bar, her kim bir ýurtda, dürli şertlerde. Şoň üçin hemme zat taýýar bolandan soň ýygyderli ýagdaýa getirjek bolýas. Şu gepleşikler netip bolsa. Hawa Adat sesini açıp jemle, soň Rozbaýa bereli, bugünkü efirimizi edip jemläli. Böyle daha yine bu taýda men näme deýin? Özüňizine bu taýda ýa 9 klas institutu gutaran gerek däl. Prosto görünüp dur bu düşünükli zat bu. Hemmesi mina şularyň edýän gürrüňlerine ünüs berin şularyň barysyna. Hany näme diýär şular? Analiz edin, hemme zat eliň aýasyndaky ýaly görünüp dur. Oň ýaly gaty ullakan o alım ya näme gerek ýok. Bularyň nämesini şu edýän hereketiniň oýundygyny bilmek üçin. Hakykatdan hem oýun. Ýöne o belki şu DBT diýdi, Türkmenistan halk hereketi diýdi. Bularyň bar aktivistleri hem ente göz açylýar. Paltasy daşa diýär, göz açylýar, soň näme derler? Pişman ederler. Ine. Men şolara kän aýtdym. Yok siler eyle beyle siler asılışık edýäňiz, bu asılışık däl bu. Prosto bu adamlar bir doğru yola salmak üçin asılıp näme ya biz bir zat hamtama bolamyz ýok ya bir o opozisiýa diýeniňiz adam o hiç zat riskowat eden ok. Ine şu aktivistler şolara näme üçin gerek? Şolar şo bu öz interesini öňe sürmek üçin. Ine çıkıp ine Murat Razakov ýaly ya beylekiler ýaly ine Murat Kurbanow eyle beyle ine şo üçin gerek. Wagty gelýär prezervativ ýaly atýa işi bitenden soň. Всё, ine. Eger ine şo orazy näme etdiler? Şu kritikawat eden üçin olar üçin terrorist ýene kim näme? Ine eger inanmasaňyz, liboy kiminiz 2 gün kritikawat edin. Şolardan liboy birini. Ine siz hem ya dönük bolarsınız, ya terrorist, ya mehkeme işleyen adam bolarsınız. Eger bolmasanız 200 medeyin. Ine. Adat ýene sesin bozulýar. Jemledin mi? Oo. Sadece ol. Rozbay, jemleji sözü sana berýän. Inha şuň gaty köp faktlaň taryhy wakalaň şuň günümizde bolup duran wakalar bilen öň bolup geçen wakalaň arasyndaky baglanyşygy we fazlanyşygy düşündirdim. Bir habarçy, tejribeli habarçy, şeýlede grajdan aktivist hökümünde. 2009-njy ýyldan bäri sen şu meýdançada aktiv işin aktual temalar bilen Türkmenistanda bolup duran ähli ýagdaýlary daşary ýurtlardaky köpçülikliň habar beriş serişdelerine ýygyderli ýagdaýda ýetirip gelýän bir habarçy hökümünde öz analiziňi, öz garaýşlaryňy, tejribelerini paýlaşdyň. Sag bol. Jemleji sözü sana berýän.
Aslında bundan soň näme etmeliň ýaly biriniň bir soragy bardy. Eger mümkin bolsa şu zatlardan nähili netije çykaryp bundan soň näme etmeli? Hakyky görüş nähili bolmaly? Ýurdy nädip halat etmeli? Şular barada bir gysgaçyk garaýşyňy beýan etseň. Ben indi devlet bu arada öz garaýşymy şular ýazyrak beýan edin halka. Şunu ýa şu 1991-den bäri şol Türkmenistanda şol ýek adamlyk şol awtoritar diktator rejimi dowam edip duran döwründen bäri hem 28-29 ýyl töwerek geçti. Eger ýalňyşmasam 30-dan bolup biler, belki ýalňyş bolmam mümkin. Şu indi bizim şu taýda Açekolan halka, Türkmenistan halkynyň şu taýda ne derecede yaşayanlığı, ne derecede bir siyasi, demokratik hem azat hem hak hukuklara eýe bolýandygyny şu halkyň özleri, daşary ýurtdaşlar we içeridekiler özleri, öz gözlerinden görüp bilip durda. Emma halkyň etmeli, ýekeje bir etmeli işi şu taýda şol ýurtda bar olan awtoritar diktator rejimini ýok etjek bolsak veya şol rejimdäki korku imperatoryny biz ortadan aýyrjak bolsak, halk ozerlenýän şol belläkeçimizal ozaly bilen özünün şol akylyny, pikirini, düşünjesini, ılımını östürmeli ve şu zatları bir araya getirip tutanımızda yani şu eýem adamzadyň özüniň öňe akan ýa-ni erçek bolan ädimleri belli bolýardy. Adam öz hünerini, içindeki zehinini ortaya çıkarıp başlaýar. İslendik bir raýat olsa da. Şonuň üçin Türkmenistan elbette hökümet bu arada şol özünün şol rejimini ýene dowam ettirermi? Ettirer. Şu zehirli adamlar ortaya çıkarmajak olup ılımlı bilimli adamları orta baş kaldırıp çıkmaması için her türlü oyun edecek olarlar ama onu basıp yatırmak onlara başartmaz. Ne için başartmaz? 1, 2, 3, 4, 5 adamı hücum ederler. 10, 15, 20 adamı hücum ederler. Yani bu hücum ettikçe adamların özlerinden içerisindeki öz içindeki duygu vicdanları adamların içinde öfkelenip yani köpelip başlayadı. Köpeldikçe de adamlar son has öc alıp özünden özleri çıkaryadı. Onlara daştan hiç bir hemayet veya daştan hiç kimin nemesinde bir geregem yok. Ama ikinci bir diyecek adım var da. Eğer biz hazır Türkmenistan'da yankı bellekeçime rejimi imparatorluğu yok etmek niyetimiz var olsa biz Türkmenistan'da üçüncü gelecek şahsiyetin kimliğini veya şu şahsiyet Türkmenistan'da özbekbid üçün nämeleri ulanacak veya özbekbidine näme edip bilecek diyen ýaly şol bir soralar ve onların geçmişini biz tarihini eleştirip yani şu tarihini bir araştırıp içerisine bir göz yetimizi getirip bilsek bizim önümüze düşecek olan şahsiyetlerin kimliğini yine biz şonda da biliriz. Biz ne şimdi hazır 3. imperator gelecek otur. Bismillah deyip hemen geldi diysek bolacak. Türkmenistan seçime garaş oturdu saylovlara. Şol öz oğlunu oturtmak için. Yine görersin bu öz oğlunu gelip oturanı son görer de bu halk. Ama bu halk Serdar Berdimuhamedov gelip oturan yine hasıl edersin ortada yani hazır kapasite sumaklar, liderler hiçbirisi ortada olmaz. Son gene näme ederler? Halkın özünü bular günahkarlar. Biz aýtdyk, siz etmediniz. Biz eýdin diýdik, siz çıkmadınız. Siz etmeseniz bize näme? Şular ýaly halkın özünü bular garalajak veya halkın özü üstüne gelecek. Sebep şu Berdimuhamedov gelene çel, Serdar Berdimuhamedov gelene çelni şu da Türkmenistan'ın içerisinde näme oyunu olacak? Şu mahal taşında içerisinde ortada yüze çıkarıp bunları ara salamak ortadan. Yine bar bolacak zat bul. Türkmen halkı da bu zatlara özleri artık fırsat vermeliler. Bu oyunlara, bu adamlara artık özleri fırsat vermesinler. Özleri hatta göz yetimlerini has giyinişlendirsinler. Giyinişlenen ýagdaýynda da özleri kimin kimligini, nämeliğini Türkmen halkının özü has gowy bilýär. Bilerem, bilmesine de yine dowam ederler. Yine şu soňky nämesinde ben ýa sözümün başında aýtjak boldum. Şu taýda bir wagtyňyzy alsam diýip Aksaray'da şu Türkmenlerin Ağlawa köprüsünün bolýan bir bölegi var. Şu bölege baranında şu taýda Türkmenlerden sonra da köprüsü tanıyan meni. Tanan üçün gurun edýäs özlerine son men aýdym da. Siz näme üçin bu Türkmenistanda häzirki bolup duran syýasy nämelerde bir koşandınız yok mu? Veya siz bular arada koşup sizler bu siyaset düşünceler, hareketler arada nämeler düşünýäňiz? Näme diýiljek bular arada diýenimizde şolar aýdýarda
Biz kimin izne düşeldi ya? Şul öňe düşecek, öňe düşün diýip çağırıp durarlaryň izne mi düşeldi ya da? Halk eýem özleri göz ýetirip direýem adamlary. Ene aglawasynyň gözüniň ýetmesi bu ýerden çykdy. Owa. Biz bulara munanal diýär-de. Buların bizim bular diýär özü barada ozaly bilen diýär özleri barada bize bir maglumat berdim diýär-de. Yalanam bolsa diýär özleri barada bir maglumat berdim diýär-de. Ene seret adamın ince damarından tutulan yer özleri barada yalanam bolsa bir maglumat verdim diye yok diye. Birden bire ortaklar çıktılar diye. Birden bire diye. Ondan sonra näme diye bular ozalam şol ýanky men hadişime ozalam diye şular diye şu Türkmenistan vezipeli edaralarında vezipeli yerlerde öz behbitlerine, şahsi behbitlerine işlep, şahsi behbitlerine bir näçe yerlerde cenaatı bozan adamlar özler şular diye. Eýen bular bilip dur şonu kimligini. Ama bunun bilmesi kim için? O elbette halkın şu öz belli bir böyle için has olmak. Yine bir belli böyle için değil halkın hemmesi için olmak şu. O men yurdu içinden bahsedemiyor ya yurdu için ayda oturacaklar. Yurdu içindekilere şonsuz ayda oturacaklar. Gelse yetik diye biz gülle karşılayacak diye. Koy gelsin şu yollar açılsın biz karşılayacak gülle diye de. O çörek alıp çıkacak o günden diye. Hoş geldiniz diye çörek alıp çıkacak diye. Ondan sonra näme gerek yani? Başka näme diýeýin? Yine seni özüňe aýdyp bilersin yani başka bir düşünce pikirin olsa elbette. Rozway sawol goşakladyň bolsa senem goşup bilerdiň şu taýda bir soraw bar. İşçi diýip berilen ne şoňa jogap beresim gelýär bagyşla. İşçi. Seret. Sen yorumlara nähili başladyň? Başta sen yorumlara. Başka kanallara halk hatap eden ok diýdiň. Seret şey diýip başladyň. Provokasiýa bilen başlayan başlandy. Käbirlere maýdya sen niýe yorum ýazýanlara gaharlanýan. Gödök jogap berýän ýa planda diýen diýdi. Ina men hiç tat diýmok seredin. İşçi şular ýalaka başlady, gurruňa ýygyny nire getirdi. Ina ýygyny nire getirdi. Inni şul ulanyja, şul tomoşaja nähili jogap bermeli. Sen onsawy siziň wyjdanyňyza tapşyrýan. Mehriban doganlar, tomoşaçylar. Ina şul adamyň başlaýşy şu. Çünkü diýär başka kanallary halk hatap eden ok, nädip biljek olary sen niýe? Şey diýär-de. Inni. Ondan soň näme diýär innem? Innem iň soňuna getirýär näme diýär? Türkmenler goýun, olara çopon gerek. Sizem çopon bolup bileňiz ok. Sizem türkmen niýe? Teret, dur Rozway. Berjek kadar sana. Söňe otun berjek bagyşla. Bagyşla. İşçi diýilýän. Tentek, nadan. Ola türkmen nökeni. Sen adamam däl. Eger sen türkmen bolýan bolsaň, öz halkyňa bular ýalaky äsgermeçilik etmeýän. Beýleki kanallary halk hatap etine. Şo beýleki kanallar diýip sen çokunýan adamlaň bara. Sög sana ýagym diýip Ferhat. Ferhat özüň sög goýurdan şo taýdan. Men sögüljek gel ekrandan. Bagyşla. Ya, sög sana ýagym. Türkmenler goýun niýe? Sen özüň indi goýunyňa peýdasy bar. Ýöne sen goýunça da ýok özüň. Sen özüň goýunça da ýok. Ine sen aňsyzlygyň, sen nadanlygyň, sen kellen çüýrüklüğiniň subutnamasy şu ýazýan zadyň. Öz aýbyňy özüň açýan. Biz halkyň wekili. Biz şo taýda dowlanymyz üçin, önüp ösenimiz üçin şol toprağa borçly. Türkmenistan biziň dowduk depemiz. Biziň watanymyz, biziň buýsanjymyz, biziň adymyz, biziň familiýamyz, biziň awraýymyz. Dünýäň nirsinden bolsam biz şol ad bilen, şol awraý bilen tanalýar. Şoň üçin biziň boýnumyzyň borjy şo taýda adalaty, erkinligi ýoly goýmak. Şoňa goşant goşmak, hakykatlary dünýä jar etmek biziň boýnumyzyň borjy. Biz bu işi şeýle hasap edýär. Bu biziň borjumyz. Çoponluk, goýunluk, adam satmak, adamy ulanmak, pul üçin
Yine bir zat etmek, birinin pulunu almak, onu allamak, bunu allamak, inha sen ýaly adamlara mahsus. Adamam del, sen ýaly mahluklara mahsus. Şoň üçin. Men giň Freeman. Provokasiýa edýänlerden bilýän ýöne. Bulara jogap bermesen bolanok. Ine Ferhat Iklimow. Ferhat tenkinem goýýan. Yo, dur. O Rodway sesini açayın. Rodway sen näme diýen? Şol ýanky işçinin yazan tesbirini türkmen halky goýdy diýär, şonu bir goý, men şoňa bir kysgarak bir jogap berildi. Öz dilinde, öz düşünjesinde. Häzir burman. Özü gul. Burman. Özü gul, şoň üçin hem hojaýyn gerek. İlin götü bilen götlü bolýan nadan inhaşy. Ine şular ýaly adamy hojaýyn gerek. Sebäbi gul, muň tebigatam gul, yaradylşam gul. Ina şular ýaly gul, şular ýaly nalaj edenler sebäpli ýurdun içinde we daşynda gynansaňam, ýagşy adamlar, gowy adamlar, gowy niýetli adamlar çürkenýä, kösenýä. Ine şonnaky esasy rolu şular ýaly adamlar edýär. Şulardan her dada garaşaýmaly. Indi maňa ruhsat berýärmi? Şuňa bir azajyk kiçirägem bolsa bir yorum aýdyp bereyim. Şu taýda şul işçi diýen ildeşimiz kimem bolsa o, men indi munyň özüne dogrusyny aýtsam men adam diýip, umumyň munyň özüni men türkmen hatarda görjegem däl. Türkmen bolsa bile türkmen diýip aýdyp biljekdir. Sebäp näme diýende türkmenler goýun, olara çopan gerek, sizem çopan olup bileniz yok diýerde. Indi men öz içimdeki düşünce pikirimi vicdanı olarak dinlep aydarsam ben Türkmen halkı benim için goýdy däl. Bu bir. İşçi. Bunu gaty goý dinle. 2. Biz Türkmen halkının içinde goýuny bar olsa bile biz şu goýun halkını adam etjek olup toparlanýasda. Biz onu bir araya getirip onu adam halk hatarına koşacak olýasda. İkinciden biz olara ömür Allah çopan bolmarsam çopançılık etjegem däl, çopan bolalım diye niyetimiz hem yok. Ama indi senin şu yazan tesvirine göre men eger şeylere düşünsem Türkmen halkyny goýuna mettirmez. Haramzadalara çopançylygy mettirmez. Çopana mettirmez. Şonu ýadyndan çykarma. İşi we şoň togrugynaky şagallar. Ýöne şu işçi sana seslenýän. Eger sen goýunlukdan Türkmen halkyny goýun diýip görýän olsaň, Türkmen halky goýun der, aslında senin özün goýun. Eger şu goýun sürüsine çopan gerek bolsa, onda goýun sürüsine men şeylerek bir sana jogap bereýin. Goýun sürüsine hiç haçan goýunyň izinde bolmagy çopan gerek der. Sürüniň öňünden eşeği goýbersen, goýunlar izinden gidýär. İşçi doganım. O sürüniň öňünden eşeği goýber, goýunlar özü gider. Ona karanlyk bolsa ýetdi, oňa izinde çopan gerek der. Eger sen özüň şolar ýaly goýun höküminde hasap edýän bolsaň, onda eşeğiniz öňüňizde sizin. Dowam edin ýoluňyza. Garamaň iziňize. Ve Türkmeniň adyna agzamaň ýani. Diýjek olanym bul. Ama sizin ýallara biz ömür Allah'da çopanan bollar, çolugan boljaklar. Ni tolka çopan, çolugan boljaklar sizin ýaly goýullara. Ene meniň aýtjak bolýarym şul ýani. Rodway sag bol, ömrüňiz ok bolsun. Sag bol. Bir saat 43 minut bolly biziň efirimiz. Hormatly tamaşaçylar, ýene bir komment geldi. Näme de işi. Näme isleýänini bilmeýär diýär-de. O düşündim. Ferhat diýdi ýa, işi, aylan gir, yataga çykma. Diýmedilermi sana? Aylan şak döwlet. Gülüme iň soňunda şey gülüp humor bilen ýapalyň şuňky efiri. Allahjan hiç wagt gülmekden aýyrmasyn. Allah sanna meşhur bir neme bara, post bara içýänimiz ajam. Görjemiz fizi bolsun diýär, türkmende de söz bar tügüleme. Şular ýaly gepleşikler arasynda ýöre tebrik sen provokasiýon girýär da soň
O yankı sosyal alıp bizim şol Türkmenistan'da ozal bir vəşimiz var da Mari vilayetinde yaşayan Nur işke deyip. Şolay diye da pakır yatan eriyat olsun. Şu bravo da diye bir cürle olsa hıvat it diye de. Ecin üstüne çenek geliyorlar diye de. Şu cürlevik diyen şu bilen olsan vela motordu da yadına düşer olsun. Adamlar yatırman koçada değil böyle cırladı böyle yatır. O pakıyla şunu kırtık hava dedi da. Bu işçiyim şolar yal da ne mi diyeyim? Aslında şu efirlerin sonunda efirlerini yapacak vaktin anekdotayda deyip hayiş edenler ama sebebi biz şol Nuruş Kamova'da da ondan ödün bilyen yatan yere yaktı olsun Nuruş Kan. Ama Nuruş Kamova'da şu olun so ne anekdotlar bilen nemede de kevat deyip hayiş edenler var yönü. Bir de gerek kalmadı inha yankı işi yağlarım tuğlama şeydip güllür ya. Awa. Bekrumanda onlar şunki efirimizde biz aktivistlere karşı Türkmenistan'ın erkinliği ımtılayan, goğuluğu garaşayan, goğuluğu umid ediyen halkına karşı yurdun içindekiler bilen daşınnakların sağlaşıklı oynayan hapa oyunlarını, dilli uşukluklarını üns çekme için hakikatları, tarihi hayatları ekranın önüne getirip, kameranın karşısına geçirip, Rozu Vayalı 2009 yıldan beri bili guşolgoy görüşüp Adat Türkmen özünüz bilýäňiz, orazy bilýäňiz. Oraz häzirki şertlerde internet ýagdaýy zady gowy bolman soň täze ýurda öwrenşmeli, zat etmeli, yerleşmeli. Şoň üçin saglyk ýagdaýym edil häzir gowy däl, sowuklap zat edip, onça stresten soň inni immunitet gowşaýa, gowy özüne gelmeli, seýslenden soň gowy özüni seýslep, etip orada çykar ekrana, orada da şypa dileýär. Heme diye, häzir Ferhat Iklimov gülme üçin men gelerin efirin soňuna da gülýärli. Ferhat efirin soňuna gelme, başyndan soňuna gel. Biz mümkin bolsa efiri gyskara geçjek bolýas bolan her gezek 2 sagada goroýlýar da bagyşlan Türkmeniň salamy 45 min ýadyňa düşýän bolsa Rozowaý Adatlyk radiosyna gepleşik taýýarlamaly bolýar bolan. Erhadanam şol dünýä türkmenleri gepleşiginde dürli ýurtlardaky türkmenleri goşup gatnaşdyryp gepleşik taýýarlamaly bolýar da. Ondan o dünýä türkmenleri gepleşige öňe bir ýarym sagatdy. Soň onu 15 minda getirdiler. Soň onu 10 minda çäklendirdiler. Ondan o 10 minda da 3 tane tapawutly ýurtdaky adam gürletmeli. Ondan inni jaňa diýen hawa Türkmen Fekradan İran'daki Türkmen ondan Oğuzstan'dan Rusya Federasyasından yani yeni bir yerden bir kısan Türkmen getiriyan on dine salam bilen bir hal ahval sorusu 45 munda çekkedi. Ondan öydakilerim ay diye beht diye sena diye bir yıllık interview ettim diye. Bizim tek tema girimiz o. Biliyan biz gürleşip oturup hala hava soruşacağız, tema girelim de. Onun tema girecek olan olayın iyisi çıkıyor adamın. İyisi çıkıyor. Onun kevatlar, şular yalakı yağdaylar olayadı olun. Tanrı yalkasın Rozowaý, onun inni adamlar efiri yetiştirmeliler. Sen efir garaşan ok sana. Onun taýýar migrantlaryň temalary bolýardy, şo migrantlaryň temalaryny ara goýýardyk şeýdi. Şolary alakam bolýar, biziň adamlarymyz gürleýär-de 45 min, soň 2-3 min, aňyry ise 3 minutlyk interview bermen işi çykyp gidiberýär. Şolary alak ýagdaýlarym bolýar. Şoň üçin Ferhat gaýrat et, eger mümkin bolsa başyndan soňuna çenni gatnaş. Onda şunki efiri şuň bilen ýapaýaly. Rozowaý. Ýene bir zat bar. Döwlet
Cumakulüf diye. Efire yankıyalı koyunlar gelse şolurum iş olaya diye. Ay yok, oğul ya nasrenyanı alır ya, oğloya gaytam ha o. Olmasa bu gaýy gussa bilen, bu halkyň derdi bilen hakykatdan gaýy gussa basyp gidýän, basmarlaya da gaýy gussa. Şoň üçin gülüşmek üçin neme gerek? Yankı işe ýaly goýunlaram köpräk mäläp dursun. Rodway şu taýda şu Azatlyk radiosu bile bağlanşykly gepleşik etjekdiňiz. Kawo şu wagt agam senem 47 minut boldy diýe. Diňe men gürläp oturmam 47 minut boldymy Ferhat? Näetdiňiz? Menem düýüzüni ýetip barýar. Ey Hudaý daş etsin. Agat solda kakaýyn niýe? Neme şu Azatlyk radiosu bile bağlanşykly gepleşik etjekdiňiz. O 1 ýyl bolup geçdi. Şonu etjek diýip edeňizok. Näme üçin şonu edeňizok diýip soraýanlar bar. Menem şolaň sorawyny saňa ýetirýän, şolaň adyndan soraýan. Näme üçin şol biz Azatlyk radiosu bile bağlanşykly gepleşigi şu wada çenni etmedik, edemizok. Näme garaşýas? Haçan edýäs? Rodway sözlerini. Bunu Azatlyk Radyosu'nun gepleşeni biz hökman edecek. Birinci näme üçin diýemizde soran ildeşlerimiz dogry etdi. Onu biz aýtdyk edecek diýip. Näme üçin diýemizde şu oyunun içerisinde ve şu oyunun asıl başrollarında kimlerin durarlygy şu taýda ortağa çykyp gelip otur ýuwaş. Özleri de yani şu merdivenden düşen düşüp gelip otur. En sonunda kime gelip diýrene yani şu dünyanın ulusu köprüde taýak yer diýär-de taýak kime gelip diýrene napdy? Ha biz şu taýda yani Azatlyk baradaki ähli maglumatlar aýdyrys. Ondan soň bu adamların kimligi ve kimin kimlerle ara bağlanşykda boldugyny özleri göz ýetirer adamlar. Ve şuna gel bilmek isteyen olsalar şu Türkmenistan'ın hazırki şol Azatlyk şol Praga'daki Azatlyk Radyosu'nun Türkmen gulluğuna özleri gow edip seretsildi. Şu Türkmen gulluğunda şu Türkmenistan'da bolup geçen wakalarla bağlı olan kimler var adı ehli köprak verilip duran özleri bilýär. Biz bu yerden sadece ucupsuzca bir mesaj olarak verelim, halka yetirelim. Seyretsin, okasınlar, dinlesinler, ondan sonra bilerler. Ha bilmedik yeri, ama biz söz verdik, ona hükman açarız. Eğer bizim özümüzün, boynumuzun borcu devlet. O bir dinlesen de men en Sultan Açıylı ve özüm bilen, bizden daha uzak işlen bayrı jurnalistlerimiz ne derecelerde, ne güllere düşüp gittiler. Mayseke var, Kuvaşdere var veya yine beyleki nemeler var. Biz bunları artık şimdi orta açmalı dövrümüz geldi. Ben hazır uğramayara şöyle hazırki vice premierin adını tutmadım ben. Çağrım rahat. Ferhat'ın işi çıktırma kıssan näme mi? Cemlemek yok mu ya? Täzeden başladın mı Ferhat? Ay şöyle cemledik Farhat. Farhat, bağışla. Şu taýda gowur maglumat var. Şu maglumaty beresim gelýär. Döwlet eger ruhsat berseler, Rodway bilen bakyň kontaktlaryny alyp bolarmy diýe. Rodway'ın özü taýda Rodway'ın özü jogap bersin, baky bilen bağlanşykly men bakyň özü bilen gürleşmeli bolýar. Bakyň özü bilen gürleşmen men hiç ýyly kontakt berip biljekkä her hili ýagdaýlar bolup geçýär. Şoň üçin öz mümkin beresim gelenok, ilinkine hiç ýyly beresim gelenok, paýlaşasym gelenok. Şoň üçin aýyplaşman. Rodway öz jogap berer. Kontakt vermek berde mesele del dost ayal doğanırsan ayalsın erkeksen erkek o kontakt problemi del yönüşü kontakt o zaman bizim her bir azıcık etçek işlerimiz var. Şu etçek işlerimizi kovadıp bir analiz edip hakikatları, ähli zatları, delilleri öyle suutnamalarla sizin önünüze bir koyup getirip halkın dikkatine, ünsüne getirelim. Ondan sonra size ne mi kontakt gerek olsa bizim kontaktımız edir şu efirde çıkıp gürüngede oturuşumuzu yarak birbirimizle o yazışarız efirden zaten o medyanın üstünden, sosyal medyanın üstünden
Haysi kontakt, kimin kontakt gerek olsa öz nämemize, ruhsatımıza göre kontakt alışıp berişeriz. Ol mesele değil. Ama şu mahala hazırki dövrde gece gündüzün içerisinde katı görmeyen dostlar, ildeşler, hükman kontakt diyemeye gerek yok. Belki men tanıyan adamlarım vardır. Men tanımayan olsa devletle havalaşıp bilersiniz. Devlet size benim kontaktım vermese de sizi tanıştırıp biler. O has içkin nähili derecede men tanıcak olsanız ona göre son men kontaktım bilen özüm gerek olsa men sizi tapıp alarım. O berde bir menin ya birinden korku ya bir näme zadım yok. Ýöne men käbir teknik howpsuzlyk çärelerine göre, teknik howpsuzlyk sebäplerine göre diňe bir özümü del, özümün edip duran işimden öte hiç bir zadym ýoklugyny ve men sizdenem del, sizden daha beter häzir şu hökümetin häzirki ene yeni edip duran meniň maşgalama şu 3-4 günden beri yeni edip duran basyşy yemeğin maskalama yine ölüm bilen ölüm hopuna avandırıp dururlar da. Bunun içerisinde hopsuzluk, kulluğunun hem öz eli varlığı belli. Polisiyan yerli vekili bizim şu etrafın Dayhan Birleşiğinde hem de şu Dayhan Birleşiğinde artçının korun basarı o sevet diyorlar da o var. Bunlar hemmesi dildi üşüp hazır benim maşkalama ve benim maşkala azamı baskı edip ölüm hopunu hemen tutsak olan korkuzup dururlar da. Men bular barada bir azacık hazır etçik işlerim var. Amalaştırmalı, toparlamalı, toplamalı malumatlarım var. Şu işlerimden bütünleyin nämedenimden soň, dinamdan soň kime haýsyňyza näme gerek bolsa men sizin öňüňize özümün kontaktlarymı ýetirerim. Gürleşersem yüz yüze gelip nerede näme gürleşmeli bolsa men sizin karşınızda adamlar. Ben 2009'dan beri şu halkın tarafında olarak, halkın arkasında olarak, halkın dili olarak, halkın bir bölüğü olarak ben şu ortaya çıktım. Öz adım, öz familyam, öz durkum bilen hiç sat ütketmeden ve şondan beri şu mahala çelinem o var. Tohum tiyicimde iki maşkala ağzımızı öldürselerim bile ben hiç izime dönmedim. Sen bana izime dönüşme yol yok. Bu benim saylap seçen yolum. Ben hiç kim bu yoldan mecbur näme etmedi. Şonun için ben el mudama ve her zamana halk sizinle bilelikte biralardı. Yöne sizi ne doğru yolu getirecek olar eğer yanınızda yekece bir şahsiyet var olsa elbette ben ona karşı el mudama da ona karşı duracağım ve şuna karşı hareket edip bilecek ve edeceğim şunu. Bunu da ben şu taydan sizin dikkatinize getireyim adamlar. O sizin de bu arada birazcık malumatınız hem havanız bolsun deyip ben pikir edýän özümçe. Azol Rodovay şu taýda Ferhat Aqlimov täzeden başlady. Efiri yapan okmu diýdi. Innem özü täzeden bir efiri başlatdy. Ferhat Aqlimov agam saňa bir soragym bar. Türkmen ogly bilen efir edip bilersiňizmi diýe. Türkmen ogly hakykatdan hem men özümüň çäksiz hormatlayan bir jurnalistimiz, hakykatdan hem men pikirlerine, zadyna hormat goýan, edýän işlerine de hormat goýan, dogry ýolly, dogry görelli bolan hakyky bir aktivist, özüm hemme tarapdan professional, hakykatdan hem halky ruhlandyryp biljek, halka dogry ýolu görkezýän bir öňbaşçy özü. Şoň üçin men ýazyp göreýin özüne, şulara ýalyky haýys bar. Türkmen ogly bilen efir etdiýärler, diýip ýöne haýsy temada efir etmeli, nähili efir etmeli, eger bolýar diýse. Awwa şonu şeýdip Ferhat Aqlimov öz nomeryny berýär. İsteyen bar bolsa diýär şu men imo nomerim diýär. 65 35 49 76 bu niriň nomeri bilemem. Türkmensanyň nomerymy? Ha. Şu imo nomerim men diýär Ferhat. Azol Ferhat. Indi häzir şu taýda sagollaşmakdan öň bir zat aýtjak bolýan. Gurrun siz maglumat berip oturýarsyňyz biz öz aramyzda ýazyşdyk Jeremy Demir bilen. Jeremy bilen dün öz aramyzda bir gurrun boldy ýene efirde.
Türkmenistan'na Türkmenlerden başka halklaryň wekilleri bar diýdi. We olaňam dili diýdi, rus dili diýdi. Türkmen dilini ýöne şeýle köçegürrüň ýaly özüne gerek zatlary bilýär, ýöne gramatna gaty professional derejede çeper edebi görnüşde bilenok. Şoň üçin eger mümkin bolsa şu diskussiýa edýän meselelerini rus dilinde de edäýdiňiz diýip haýyş etdi Jeremy. Şoň üçin biziň Türkmen topragyna, kökü Türkmenistanyň topragyna bolan haýsy milletden bolsun tapawdy. Hemmämiz bir adam ata bilen howan eden. Şoň üçin biziň esasy gymmatlygymyz, esasy prinsipimiz ähli umumy adamzat gymmatlygy. Ana şol. Tebigat bilen ilahy kanunlar bilen sazlaşykly bolmak, garmoniýa bolmak. Edýän işiňem bumerang diýilen hakykati göz öňüne getirip etmek. Ýagşylyk etseňem taňa aýdyp gelýär, ýamanlyk etseňem taňa aýdyp gelýär. Şoň üçin ýagşylyk etmek diýip şol prinsip boýunça hereket edýär. Indi şu taýda Jeremy Demir şol düýün rusça bilen alaşykly, rusça maglumat berseňiz diýip haýyş edipdi. Türkmeniýe Birleşik Aktivistler Hereketiniň başlygy Çemen Öre uýamady bilen men gürleşdim. Rus dili on gowy. Men nidi höwes bilen şu aktual temalary, diskussiýalary rus diline edip biljek. Men şoňa dogry taýýar, şeýle teklip gelende de begendim diýip şonu maňa ýetirdi. Şoň üçin Jeremy Demir'e şu taýdan ýaňy öz aramyzda ýazyşdyk, ýöne häzir efiriň üstü bilen ýetirýän siz we siziň şol rus dilli, rusça gepleşýän Türkmenistanyň watandaşlaryna niýetlenen ýörüýte rus diline diskussiýa gepleşiklerimiz hem bolar. Olam hükman bolaýmaly. Şonu netip bolsa ýola goýýas. Şonu habar bermek istedim. Biram Jeremyň şu taýda ýalan bir maglumaty bar. Nädip revolýusiýany başlatmaly diýe. Britaniýaň, ýagny Angliýaň dokumentalny filmi diýe. Bu diýe ideya politiski, siyasi ideologiýaň teoretikasy barasynda, ýani jin şarpa degişli bolan siyasi ideýaň teoretikasy barada diýe ýanky dokumentalny film. Şol nädip revolýusiýany başlatmaly diýen dokumentalny film. Şonu maslahat berýär. Şu diýe güç bilen, zor bilen häkimeti çalışmak däl, paragatçylykly ýollan revolýusiýany amala aşyrmak pikiriniň ideologiýasynyň diýe bir näme diýe görnükli mysaly höküminde kabul edilýär şu diýede. Şoň üçin paýlaşdym diýe. Şoň üçin interesli informasiýa diýip şoň üçin şunu paýlaşdym diýe Jeremy. Jeremy Demir köp sag bol, ömrüň uzak bolsun. Как начать революцию? Muny hökman biz paýlaşarys, hökman gyzyklanyp görürs. Awa inni şu taýda onda efirimizi tamamlaýas. Men ýene bir gedek aragatnaşyk üçin e-mail adresini şu taýda ýatlatýan. İlki bilen özüňi tanatmaly. Biz hiç wagt hiç kimiň maglumatyny satmadyk, hiç kime satmadyk, sattyrmadyk we sattyrmajak bolýar. Biziň maksadymyz şol. Şoň üçin biz nähili açyk gürleşýän bolsak, sizden hem haýyş açyk gürleşip bilýäňiz, açaçan gürleşip bilýäňiz. Haçanla iki tarapda da anam döränne, garmoniýa sazlaşyk döränne, onunla üçüncü ve dördüncü şahıslan maglumatlary paýlaşylyp biliner. Ýöne bagışlan tanamayan, etmeyen adamlar bilen maglumat paýlaşmak kyn. Sebäbi
Rodway 2009-njy ýyldan bäri işlek gelýär, köp datlary başdan geçirdi. Bizem şolar ýaly köp datlary başymyzdan geçirip durýar. Şoň üçin gypçyn bolýar. Canlar edil şolar ýaly men özüme gypçyn bolum diýýär. Şoň üçin aňsat öz kontaktlarymyzy adym paýlaşatym gelenok. Ýöne bärden kanalyňkyny paýlaşýan mecburi ýagdaýda sebäbi tomoşaçylar bilen hökmany suratda aragatnaşyp gurmaly. Iň soňky gezek ýalňyşyp bir zenan aktivist bilen Instagramda agaçyp gurrun boldy. Olam men şu durmuşumyň garan okotlarynyň biri hasap edýän. Sebäbi zenan bolan soň köp kynçylyklardan başdan geçiren soň doğrusyny aýtsam orada da zat duýgudaşyk bildiren soň bir hili bilemok ýüregim ruhum ýumşap menem özüne duýgudaşyk bildirmek istedim. Ýöne perden aňyrsynda hapa oýunynyň oýnalýanlygyny göremden soň men aragatnaşyk düýünden kestim, petikledim. Şoň üçin aýplaşmaň. Gönümel ine Perhat öz nomeryny berip otyr. Biz öz nomerlarymyzy, gönümel kontaktlarymyzy berip biljek däl. Şoň üçin eger isteseňiz, inha e-mail adresi, elektronik poçta salgymyz. Şu salgymyň üstünden habarlaşalyň, tanışalyň, biri-birimizi tanalyň, biri-birimizi nam dörese gatnaşyklara dowam ederiz. 3-nji, 4-nji taraplar bilen tanıştyrar, olar bilen ara gatnaşyp gurursyňyz, kontaktlaryňyzy alış-çalış edersiňiz. Şolar ýaly bolmasa bagyşlan, gönüme hiç kimin nemesini berip bilenmok. Şuňky efiri onnoştaýda jemläliň. Azat Türkmen köp sag bol. Azat Türkmeniň şuňky şol Türkmenistana gitjek. Ina Türkmenistana gidip Türkmenistanyň içinde göreşjek. Şoň üçin bize pul beriň diýip Türkmenistanyň watandaşlaryndan şolaňdan biri Azat Türkmenden 800 dollary goloy pul alan maşenik goşadyrnyň içinde aktivistler ýa-da aktivist sumoklar Türkde gezip berler. Ýöne hamala Türkmenistanyny gezip beren ýaly reklam edýärler, yalan propaganda ýaýradýarlar. Hatta şolara Narjan apamyzdan pul beren, başga da pul berenler bar. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Kim pul isleýän bolsa, şu oppozisiýada, aktivistlik, syýasy işlerde halkdan kim pul isleýän bolsa 40 gezek pikir edin. 40 gezek oýlanyň. 7 ölçäp däl, 70 ölçäp däl, 7000 ölçäp bir kesin. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Her men Türkmenistana gitjek, göreşjek, şoň üçin pul gerek diýen adama pul bermem. Türkmenistana nähili gidýär, ýollar ýapyk. Häzir öňüm açyk däl, olar isleýän adam açyk däl. Açylaýandy da Türkmenistana sana hiç kim yol berenok. Sen 7 puştuň bilen 7 gat ýeriň aşagyna gömýärler, ýok edýärler. Şular ýalaky elhenç kanhor rejim baka, oha siz nädip siz Türkmenistana gidip göreşip bilýäňiz. Geň zatlar, şoň üçin arlanmajak bolun. Hakykatdan bir haýyr sowawat iş etjek bolýan bolsaňyz, şular ýalaky maşenliklere pul bermäňde hakykatdan kömegi mätäç adamlara pul berin. Eger beresiňiz gelýän bolsa, şu birine pul bermän durup bilmeýän bolsaňyz, haýyr sowawat iş edin. Ýöne bu ortada özüne aktivist, oppozisiýada eli diýip beren şarlatanlara puluňuzy gaptyrmaň, ogurlatmaň. Rodway, ýene-ki efir duşuklaryna çenlik köp sag bol. Azat Türkmen senem sag bol. Oradam sag bolsun. Şuňky efirmide gatnaşyp beren maglumatlar üçin köp sag bolun. Hormatly tomoşaçylar, mekruwan doganlar, edilişler. Sabır edip 2 sagatlap tomoşa edeniňiz üçin köp sag bolun. 58, 59, 60 bolup dur. Köprägem bolla, azragam bolla, ömrüňiz uzak bolsun, sag bolun.
Türkmen halkynyň eşiretli geljeğine ymtylýan yürekler üçin, watandaşlar üçin bir goşan, gollaw, itergi, duýgudaşlyk şularyň hemmeti sizden gelip dur. İliň öýüji, siliň öýüji, ilim munum bolmasa aý munum dogmasyn, il bilen gelen toýda bayram, halka hyzmat, hakka hyzmat biziň prinsiplerimiz. Şu prinsiplerde biz birleşip bilelikde eşeretli durmuşa nesip bolsa yeter. Şoň üçin mehriban olanlar şuňky efiri şu ýerde tamamlaýas. Ýene-ki efir duşuklarymyza şeňle köp sag bolun. Baky bilenem go gepleşigimiz bar. Beýleki aktivistler bilen go gepleşiklerimiz bar, diskussiýalarymyz bar. Bulan hemmeti dowam eder. Polemika ýok. Nesip bolsa tarihi, medeni ururdaky gepleşiklerimiz hem dowam eder. Ýöne esasy köpçülik tomoşaçylar syýasy we jemgyýetçilik temaly gurrundaşlykları, diskussiýalary isleýär. Esasy ünsü şoňa berip muň ýany bilenim tarihi, medeni aň düşünjäni ösdürmek taýdan başga temalarda da nesip bolsa gepleşiklerimizi öýde giderli ýagdaýda siziň dikkatyňyza ýetirers. Döwlet Jumakuliýew Rozbaýaga menem hayattan niye? Öyle mi? O Döwlet Jumakuliýew pulum bolsa özüm çekdi ya. Perhat sag bolun diýipdir. Sizem sag bolun, köp sag bolun. Rozbay, Adat, sizem sag bolun. Hormatly tomoşaçylar, sizem sag bolun. Ýene-ki efir duşuklarymyza şeňle köp sag bolun. Tesvir ýazyp durun. Haýsy temalarda gepleşik edilse go bolar. Nähili nokotlara üns çekilmeli. Nähili fokus edilmeli. Siziň göňlüňiziň taryna kakar ýaly. Siziň göňlüňizden turar ýaly. Gepleşikler taýýarlar ýaly. Sizem öz teklipleriňizi, bellikleriňizi bize ýetirip durun. Bizem şoňa görä nesip bolsa öýe giderli ýagdaýda materiallar, gepleşikler taýýarlajak bolaly. Men Türkmenoğlu bilen aragatnaşyga geçip paýş edip görjek. Ýöne Türkmenoğlu bilen efir etmemizi isleýän watandaşymyz, tomoşaçymyz haýsy temada gürlenme barada da nemesde haýyş etse olan bolar. Bolmasa da men özüm tema tap bilýän jurnalistika barada, ýalan propaganda barada da gowy gepleşik edip bilýäs. Näme üçin adamlaryň aňyny ütgetmek isleýärler, näme üçin halka ağlamak isleýärler, şuň aňyrsynda ýatan maksatlar näme? Şu temalarda da Türkmenoğlu bilen gowy ýerlikli, gaty täsirli gepleşik taýýarlap bolar diýip men inanýan. Sebäbi çuňur tejribe, bilime eýe bolan bir ýöňde barjymyz, usadymyz. Umyt edýän, eger bu kanalla çykmak islemese, öz kanalyna gepleşik goýsa, şoňa da paýlaşmaga ruhsat berse, bizem paýlaşar, siziň dikkatyňyza ýetirer. Onda şuňky efiri şu ýerde tamamlaýas. Rozbay, Adat we hormatly teletomoşaçylar, Allah ýarňyz bolsun, taňry ýalkasyn, toýuňyzda gaýtsyn. Toý saçakly, gyýska wagtda watanyna ýaslykda tersekleşip, çaýlaşyp, gatnaşyp görmek hemmemize nesip etsin, meýser etsin. Köp sag bolun. Sağ olun. Taňry ýalkasyn hemmemize nesip etsin. Sag bolun. Bolýa sag bolun.